Salam hormatly adamlar. Sapara Aydın hoş geldiniz. Hoş bulduk. Salam. Yine Aydın. İyileştiler. Selamun aleyküm. Aleykümselam, salam iyileşler. Bugün soru cevaplar. İyileşler bilýäňiz. Her 6-njy gün soru cevap edýäs. Soru cevaba geçmezden öňüm belli temalar saýlaýasy hem adamlar üýüşýänçe hem bir zatlar öwretmeli bahana tap. Bizem ertirden akşama girip bilemzok efire. Şonuň üçin bugün neme barada gurrun ederse azyrak bir teknologiýa we howpsuzlyk barada. Näme üçin gurrun edýäs diýip sorasaňyz, ine 2 ýyl mundan öňem IMO barada bir gurrun etdik-de IMO'ny diňläp bilmeýärler. Sebäbi dünýä onuň ýalyk gurulanyok, dünýäniň guruluşy düýünden başga bize ine gorkmagy öwredýärler-de. Adamzat aslında gorkak däldir. Gyzyklanýan bir canlıdır, beýleki canlılar bilen deňeşdirende gyzyklanýar, hemme zady bilmek isleýän bir canlı. Şo sebäplen gorkmak aslında başgaçarak ýanky canly halas etmek manyda bolup biler. Olam risk nemesinde hasaplaýar ýöne. Bizdäki gorkmak bardyr şu at. Türkmenistanda ýa-da awtoritar rejimlerde bir gorku düşüncesi vardı. Şu korku düşüncesi nereden gelýär? Öwredilýär. Bir de misal üçin IMO girip yazışsan dinleýärmişler diýä, soň senem şunu diýip bilenok da dinlende näme diýip aýdyp bolanok, aýtmaýarlar, o söz öwredilmedik. Onuň ýerde dinleýän bolsanda biz gorkmaly diýilen ýalyk bir düşünje gelýär. Şonu nemetdik, hakykatdan hem IMO'ny dinläp bilmeýändikleri suut boldy. Indi IMO bir kiçijek bir firma. Misal üçin YouTube, WhatsApp ýene nämäniň belki de 100 000-da biridir de. Ýani ululugy, pulunyň möçberi edýän işi boýunça da 100 000-da biridir. Barlap görürsüňiz, men nemetmedim ýani düşnükli bolar ýaly diýip aýdýanyny. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar. Indi şol 2 ýyl bundan öňrek Azatlyk radiosunda ýene polis işgärleriniň YouTube'a basan like sebäpli 40 olaýyny, 50 olaýyny türmäge basypdyrlar Lewap welaýatynda diýip bir habar çykardylar. O wagtky habarlar eýem hem adamlar hem kän olak düşünüp duranokda bir gorky siýasatyny ýöretdiler. Onda YouTube'a girip like bassaň hem görüp bilýän ekenler diýe. Kim görüp bilýär? Aýdyp beren, atap beren ýa-da Ukraina urşy girip gazanyp bilmän ýörenler dinläp bilýärmiş-de. Indi şonuň ýene-de gaýtalap geçmekçi bolýas. Näme üçin diýende ýurdun içinde agitasiýa geçilýär. YouTube'a girmän, ýani şu daşyndakylar dinlemeli däl. YouTube'a girip diýilen ýaly we şonuň ýanynda da mışmış ýaýra diýerler. O mışmışy olar gönümeli aýdanok, başga bir şahalardan berýärler o mışmışy, soňam gördük ýene ýakyn günlerde ýurdun taşyndaky ýani opozisiýa diýilýänlere şonuň ýaly agitasiýa geçýän ekenler. Indi men size YouTube'u tanıştyrayyn. Ýene hemmämizem gyzykly bolurmykan diýen bilmek. Indi men şu taýda bir neme aýdyp geçjek. Mene ekrana gelendir YouTube'un nemesi. YouTube diýip aýdanda häzir has düşnükli edip aýdyp berjek. YouTube Google'un bir nemesidir. Bir golu. Yani Google YouTube'u satyn alypdy wagtynda. Ýalňyş bilmeýän bolsam 2008'de mi 2010 ýyllarda mı şu Android telefonlar çykyp soň satyn alındy. Indi YouTube'un öz maglumaty ýok. YouTube maglumaty Google'dan alýar. Ýani Google diýende telefonuňyz ulanyp başlan wagtyňyz näme açylýandyr? Gmail hasap bardyr. Ýani email, poçta adres ýene näme diýilýär. Köp adam bilýän däldir. Telefon ulanmaga berende ýa çağılar ýa-da şoňa düşünýän adam açyp berýändir. Köp adam düşünen nokdur.
Yani aytjak bolýanym YouTube Google'a bağlı. Google'dan alýar ähli maglumatlaryny. Şu taýda men okap berjekine maglumatlary paýlaşýarmy. Ullakan bu firmalar şu hazır adyny tutup duran firmalarym Türkmenistandan Gatykän baýda Türkmenistandan 3-4 sanany gurup bilýärler arkaýyn oturan ýerinde elindäki pullar bilen. Hiç kim dinlemeýärler. Soňra bular hukuk esasynda gurulan. Şularyň ine politika nemeleri var da bir hukuk nemesine okanýalak bolýan da şunun hemmesini okap çyksam bilmedim. Gatykän bizem şu YouTube nemen ulan başlanan wagtda bizem okaýas ýa nämeler var. Nämeler neme diýär YouTube berýär diýip soň YouTube ine okap bereýin. Türkçe koydum yani Türkmençe edip nemetecek, düşündürecek ben bunun nemesini. YouTube ve Google umumi hizmetlerine ulanan vaktiniz, malumatlarınız meselesinde bize ananıp bilersiniz diye. Yani biz sizin malumatlarınızı hiç kime beremiz yok. Adınız, yine nämäňiz diye ulan yani telefonunuzun IP adresi hiç kime giden yok diye. Bu ulu jogapkärçiligi ul bir jogapkärçilik bolanlygy üçin diye ve maglumatlaryňyzy gowrap kontrol etmeňizi üpçün etmek üçin üstünde köp işleýäs. Yani diye sizin maglumatlaryňyz bizem aslında dogry kontrol edemiz ok. Maglumatlary girmek, bozmak ýene de sizin eliňizde diýär. Ýene şu taýda Google'un gizli politikalar diye Google'un gizli politikalarının nemesinde okap bolýar ondan hem hazır bu bölüni okap berjek. Ondan soň näme diýe? O haýsy maglumatlar toplaýas we näme maksat bilen ulanýas ýene şonuň zatlar düşündirýär. Ondan soň bu meselede ýa-ni hem açaçanlyk görkezýäs diýe, ýani biz sizin maglumatlaryňyzy ulanyp başga bir ýerlerde paýlaşyp nemedemiz ok diýe, ýa-ni kim gelse de beremiz ok, paýlaşamyz ok diýe. Prezidentler gelsine düşünükli olup edwaýdaýyn, ýani prezidentler diýilende YouTube gülerse, YouTube, Twitter ýene näme prezidentleriň hem hasaplaryny öçürüp aýryp bilýär, onu gördük ýa-ni ýakyn wagtlarda. Kanuny boyun eýmeýän bolsa edýän zatlary olaryň hasabyny aýyrýar. Trump'yň kyn aýrypdy Twitter. Ýene şol sebäpli ananyp bilersiniz diye. Indi şu taýda bize gelen möhüm bir yer var. YouTube'u görýänleriň maglumatyny satarmy diýär, ýa-ni pul garşylygynda ýa-da bir zat garşylygynda berermi diýär. O şahsy maglumatlaryňyzy hiç kime satamyz ok diýär şu taýda birinji sözlemiş ol. Neme hukuk nemesinde dogry taýarlanandygyny bildirýär ýa-ni birinji nemäniň adyny birinji sözlemde goýýarlar. O sizden cemlen maglumatlarymyzy hizmetlerimizi size yürüyte hala getirmek için ulanýas. Yani alınan maglumatlar yine de sizin için ulanýar. Başka bir yer için ulanýan noktaýa muňa öz nemelerinizi, şahsy işlerinizi edeňizde ýa-da reklamalary size bermek üçin tapady ýok. YouTube'u gören wagtyňyz reklama çykýandyr. Ýa-da YouTube'u gezip duran wagtyňyz aralarında bir reklama oýandyr. Ine şol neme ne aýdýa bu taýda. Bu reklamany finanse ederek diye ýa-ni YouTube'u ýöredýänler ýa-da YouTube'u görýänler diye şu YouTube ulgamny ayakta tutmana kömek edýär diye. Ve şu sebäplen maglumatlaryňyzy hiç ýere beremiz ok diye. Yani sizin maglumatlaryňyz ulanyp pul gazanma niýetimiz ýok diýilen manyda aýdypdyr bu taýda. YouTube diye köp wagtdan bäri YouTube'daky maglumatlaryňyzy ýa-da danlaryňyzy diye datalaryňyzy ýalňyş aýtdym, data bolmaly bu türkmençede. Güýçlü we gizlilik kontrolüne üpçün edýär. Yani maglumatlaryňyzy ýa-ni dogry siz kontrol edip bilýänsiz. Ýa-ni näme diýdi? Google'da da edilýän ýaly, YouTube'da da netijede YouTube Google'dan alýar. Nämäni ines komentary ýazanyňyzda ýene näme edeňizde
Diňe bunu Google bilýär, YouTube'an bilip bilenok dolu nemesini, maglumatlaryny. Yani YouTube'un elinde yok. Ha. Yine şonun ýaly indi diýmek biz bu taýda YouTube bilip bilmeýän bolsa dolu maglumaty Google bermeýän bolsa onda seredeliň Google nädip goraýa bizim maglumatlarymyzy. Goraýa diýdi. Bir azrak ulaldyp görjek bolaly. Täzeden açayım ben. Ben onu yan başkaça raýat açypdym. Şunu azrak kiçeltmeli olaýmasam. Doğru. Şu taýda ine ýazýa maglumatlaryňyzy paýlaşma. Maglumatlaryňyzy paýlaşýasmy, paýlaşamjokmy? Şu taýyna gelýärdi. Yine Google diye sizin maglumatlarınızı paylaşanda diýilen böyle var da. Eğer diye siz ruhsat verseniz paylaşýas diye şu taýda. Indi ruhsat versek paylaşýas diýmek näme? Misal üçin bank telefonunuza bankın programmasını yüklediňiz, banka ulanýaňyz. Şu banka girjek wagtyňyz sizden bir neme soraýandyr. Şu bank bilen maglumatlaryňyzy paylaşmak isler misiniz diýip. O zaman paylaş diýen diňe bank bilýär. Yani onun bankda da diňe programmaňy özü bilýär. Bankın içinde işleýänler bilip bilmeýär. Ya da bir otel ya da restoran rezervasını eden wagtyňyz bilip bilýär diýär. Yani ona ruhsat berýäňiz. Olaram ýene de şu şekilde paylaşmaya, näme üçin paylaşmaya diýip aýtsaňyz, maglumat paylaşmak iň uly jenaýatlardan biridir dünýäde. Şonuň üçin YouTube ýalyk, Google ýalyk ýa-da WhatsApp ýaly, tapagy ýok, Telegram ýaly ulgamlaryň ählisi güýjü maglumatlary gizlemekden gelýär. Maglumatlary diňe özleri bilmedim has ýokary gizliň derejede ulanýan olaýmasa ýöne Türkmenistan ýalyk, Rusya ýalyk iza alan döwletlere hiç il maglumat beren oklar. Yani bularyň awraýy ondan has ýokarda ulda, hatta Amerikanyň prezidenti sorasa da ýene-de käbir ildeşlerimize gülkünç bolup biler. Yani düşnükli olar ýalyk nämede aýdýan. Bermeýärler. Ýöreýte bir jenaýat eden olmaly, oň izni izarlanýan olmaly, şu şekilde berilýär. Ine galan zatlaryna birleşler şu taýlardan okap görüp bilýäňiz. Umuman diňe YouTube'da ine iň nemesi var da aramızda. Iň garyby bizim türkmenleriň ulanýan IMO var. Şu IMO da maglumat paýlaşanok da. IMO hatta IMO maglumat paýlaşanok. Paýlaşyp bilmeýär. Şonuň ýaly neme? Bu bir bizim üçin bahana boldy. Neme barada, IMO barada düşündürip beripdik. Yani şonuň ýaly gynansak da ýagdaýlar bolýar. Hiç kim sizin maglumatlaryňyzy görüp bilmeýär. Hatta YouTube'un özünde belli bir derecede gizliliği var. Misal üçün like'ları kimin basanını koyanı bilen işi derdi yok. Diňe like'ın basan adamın hakyky şahs mı, däl mi şoňa seredýär. Kimin basanını koýanyny däl, aýal bastymy, erkek bastymy, türkmen bastymy, ors bastymy, türk bastymy like'ı o zatlar bilen gyzyklanan oklar, biljegen bolan oklar, olar diňe hakyky şonu basan adam şahs mı dälliğine seredýärler. Yani robot nemeler hem ulanýar da nemede. Umuman aýdanymyzda şonuň ýaly ýyleşler. Yani bilmedim bu zatlar biz çıkıp düşündürmegimiz menim üçin hakykatda gülkünç. Ýöne bir tarapy var, gülkünç däl tarapy pikirlenen wagtyň. Türkmenistan hemme zatdan uzakda bir dünýäniň daşynda bir neme meňzeýärde. Yurda. Dünyanın daşında bolandığı için biz köp zattan bir haber, hatta yani internete gir deyip aýdylan wagtda IMO gir diýmek maana gelýändigine men
Ente hayran galýanda. Yani bizim yurdumuzda internet diýende IMO aklına gelýär adamların köpüsünün. O daqlaryň esasanym. Bu zatlar bolup biljek zatlar däl. Şonuň üçin biz köp zada aň ýetirip bilemzok. Yani maglumat iň gymmatly zatdyr. Sebäbi biz maglumat döwründe ýaşaýas. Senagat döwrü o beýleki kompýuter döwrem geçdi da ýa maglumat olmasa kompýuteram hiç bir işe yaramaýar. Şonuň üçin iň gymmatly zat maglumatdyr. Bizim Türkmenistanda pikir edilýärlik ýaşyl dollar kagızlar däl. Maglumat döwrem geçdi keninen. Yo, o maglumat döwrem geçdi. Ýa-ni 4-nji näme diýerler? Näme? Senagat döwrüniň 4-nji döwrü başlap diýen ýaly bir zatlar hem aýdylýar da, ýa-ni maglumat döwrü bilen bile goşulyp garşy. Öne senagat rewolýusiýasy. Nawa rewolýusiýasy. Senagat öwrülşigi. 4-nji senagat öwrülşigine girdik şu wagt diýär. Sebäbi indi Hytaýdaky 1,5 milliard, 2 milliard bolsa da adamyň güýjüne gerek däl döwre girdik diýen ýaly bir düşünje bar. Öne hakykatdan hem gaty bizim bu zatlar çykyp aýdyp bermegimiz näme? Indi gorkma öwredýär diýäse, ine şoňa geleýin men gysga edip aýdyp berem, kanam gürläp durjak däl. Gorkyny ine şunuň ýaly edip öwredýärler. Dinleýärmiş, görüp bilýärmiş, güýçlümüş diýerler. Ýöne Türkmenistanda internetin ýoklugundan hiç kim söz eden yok da. Güýçlü, dinläp bilýän ýene bir zat döwletiň bir interneti bolmaly. İnterneti yok. Soňa Türkmenistanyň interneti dünýäde iň goraksuz internetleriň içinde. Iň goraksuz internetlerden biri dünýäde. Yani Türkmenistanyň içinde bir aýdaly Türkmen howa ýollarynyň programasyny ýükleseňiz, demir ýollar bardyr ýa-da näme bar? Näme diýilýär şoňa meňzeş bir magazin, dükanlaryň programmalary bar da. Ýani şo zatlary ýükleseňiz siziň maglumatlaryňyzy alýandyr. Eger hakykatdan şol nemeden gyzyklanyp dawa açyp barlap görseňiz, şoň arkasynda maglumatlar ogurlaýandygy çykýar. Ondan soň size dünýäniň puluny tölemeli de bular. Şonuň ýaly işleýär gynansak da. Maglumatlaryňyzy ogurlaýan bolup biler ine. Türkmen howa ýollarynyň programasyny ýükläp bilet barmy ýokmy diýip seretmek isleseňiz. Şoň ýaly bir zat. Olar kenine sen maglumatyny ogurlan bilen o maglumat bilmän. Ulanyp bilmeýär. Ýok, ulanyp bilmeýär. Bilmejek zadyny ogurlandan hem o berenden hem o maglumat. Yo, statistikanyň bolmaýan ýurdunda maglumat diýilen zadan bolmaz. Bir zat aýdyp geçen kenine bu zatlara düşünmezligimiziň sebäbi häzir gaýdan ähli zadyň derdin näme görkezden bolsun şu çağda şu sekunda içinde. Statistikaň näme diýeni bilmän. Şol statistika diýen zady düşünmän. Sen o maglumat, gizlilik, o zatları düşünme mümkünçiliğin yok. Göz önüne getirme mümkünçiliğin yok. Ne edip alıp bilmez deyip bilir diyor. Google neymiş sen sat bilmez. Yani adını, familyanı. Ama sen adın Türkmen'in adı familyası özen 1 milyon dolar duruyor da dünyada en kımmat adı familya Türkmen'in. Şonu alıp sat ya da sen adını, familyanı Google. Yani nereden pul tapacağını bilen o. Seyrettiğe Türkmen'in adın familyanı var. Türkmenlere çiğnem yani biz için bizim adımız familyamız çok yağlı. Türkmen dünyada en yukarıda. Elbette ayağımız yere basanıq. Çok yağlı fikir ediyerlerde. Bu näme demeňiz ya? Aydın yine 5 ýaşyndaky çağa sana sen milisiýa berjek, doktora berjek sana okula gidýär. Diýilen bir näme bar bilýärmi? 5 ýaşyndaky çağa gorkuzýarlar. Soňra ýankı näme men aýdyp geçeň uzağa gitmänken. Yankı personal information diýip bir näme vardır. Bu kanunçulukda. Yani sen adın, familyan, ýaşaýan ýeriň, telefon nomeryň, maşgala ýagdaýyň hemmesi bularyň şoňa ýürendir. Suratyň. Ine bu zatlar sen ruhsatyň bolman ýa-da bank hasabyň hemmesi yankı personal informasiýa değişlidir. Şahsi informasiýa değişlidir. Buna hiç kim el vurup bilmeýär. Mümkin hem de. Onu eden ýagdaýynda ine Google'u göz önüne getirin. Nämeni satýar diýeňizde, ýa-ni informasiýany.
Onda men hazır Google'dan informasiya satın alarım. Aydarın 5 milyon dolar verecek şunyalık informasiyaları sat diyorum. Olan bana satar 5 milyondan vererim. Ama ben şunu suud edip bilene özüm satın alamışım. Son dava açarsın gerek olsa 1 milyar dolar getirir. Niye 1 milyar tondan kendi getiriyor da onu suud eden gülüm. Yani bu zadı böyle hiç kim fikir eden nokta şunyalık. O Google'un düşmanı azdır diyenizdir. Yani WhatsApp'ın düşmanı. Düşman demeyin ben. Konkurenti az deyip fikir ediyenizdir. Yani onu sat ya bu kata ansat dünyanı bilemek neyle görüyoruz biz. Yöne kata ansat bir ay sat ya hava bundan ya. Amerika'da onların Amerikan senatosundan geçtim geçmedim o teklif bilemek. Ben teklif vakti yani Amerika'nın intelligent bir zat team deyip nemesi vardır. Devlet buraması. Neşolar ruhsat istedi. Yani her bir adamın telefonunu ve kompüterini bağlamana ruhsat istedi. Amerika. Orası diyemem. Amerika ruhsat istiyor. Ne için? Sebebi çok telefonu ya da kompüteri fiziki eline alman içindeki malumatı bağlamanın mümkünçülüğü yok. O bağlap dilersen ekranına o geliyor yine şu yerde yankı okey'e bas diye sen basyan sonra kodu yaz diye yazyan o onda elbette uzaktan sen kompüterine girip bilerler yöne birazcık bir eyyem onu 5 yaşındaki çağa edip bilersin yani 8 yaşındaki çağa edip bilmeyen o eyyem o kanzardan düşünüp bilir 8 yaşında. Çoğu için Amerika ruhsat soruyor. Indi eğer sizin bizim fikir edişimizi alıp internetteki ehli zadı satın alıp bolyan olsa bağırlap girip görüp bolyan olsa Amerika ne için o kanunu istesin? Da işte oturan yerinden girsin bildirmen. Türkmenistan'da ne için her girenin telefonu varlanıyor. Bu işte olan için yani onlar uzaktan yani sen telefonuna elin urmanın içindeki yazan Allah basanın görüp bilgen bir akıl sen telefonun elinden alıp seyret ya ne var verdi. Ya da ne için o surata düşürmek olan o surata yine etmek olan o sen uzaktan kontrol edip bilgen olsan suratlarına seyret gereklerini ayır. Yani telefonunu ne için elinden alıyor? Korkuyorlar. Kontrol edip bilmeyen adından korkuyandır adam. Telefondan korkuyor. Beni geçinemeyiz. Elimizdeki telefon en ulu yarağıdır bunlara karşı. Yani elbette o telefonunuzu yani yazışacağınız adına Türkmenistan'da korumak için yazışacağınız sonra böyle öçürüyor onu. Telefon olan eline düşen vakti görüp bile içinde lazım. Eline Eline düşmezse de düşmeliler. Kanun oyuncu kanun düşmeliler. oyunca Vermen. şimdi Türkmenistan'dan görüneceğiz. O yerde kanun diyen bir düşünce yok. Ha, son yine bu yani kemiğine düşündüren zatların içinde kanun düşüncesi olmalı adamda. Kanun düşüncesi olmazsa bu zatları düşünüp bilmeyen mümkün değil yani. Ne düşüncelerini, kanunçuluğun ne demediğini bilmeyen Aha. biri. Kemiğine azıcık aydan zatlarını düşünmeyen. Son için kemiğine hiç kimden fikir etken inanmaz. Kayıtın biri çıkıp yok o bağırlayalım. İnanmıyor. Barla. Mesela O sen düşünme. bilemok o barlayalar o bilyen hemen. Nereden ölen değilsen farklı seyret. Yine diye eşittim diye konuşayım diye. Yo Farklı Pelani'nin seyret. Yani bunun Türkmen'de getirilen farklar ya da argument diyeli yani argumentler hem çoğun alıp güçlü argument ben hayran alıyorum. O yanrak Türkmenistan'da bir küçük yıl olan yani çıkanına bir küçük yıl olanlar hatam deme. Şu nemeni yani kullanıyorlar korku nemesini. Bu korkuyu anırtı nemeden geliyendir. Şu Krasny terör dip nemede YouTube'da da attı yazın. O nemede görürsünüz. Yani şol yani korkuyla yalanın üstünde kurulan bir devlet var. O komünizm değil yani. Sosyalizm değiller. Hemme dadi diyen olsa terstir. Onu düşünüvermeliler. O da sırlarını saklap bilen oklar. Da o da açılıp başladı. Yani şu sosyal medyaları el yeterli olup başlanıveri. Ne şulon 30. yıllardaki ediyen ağaçlıkları, ondan kırgınçılık, ne Kazakistan'ın demesini seyrettik de olayım. Uday taklasın. Ne Kazaklar malades bizden ken neme doğumlu, kabarlı, şolar KGB'nin arşivini ilmi işgalleri açıp da. 20-30 tane o kino yeter o nemeler var YouTube'da görün.
o Kazaklan yartından olsun kırıptırlar da. 6-7 milyon daha var diye de öldürülen Kazak. 8,5 milyon. 2,5 milyon. O köpüden yemedip İran'dan yemeden Afganistan'dan Kıtay'dan Türkiye'den çıkanlarlar. O göçüm sonra onu yine Sovyet Sovyeti yıkılayança hiç kim bilem yoktu. Yani Türkmenistan'dan, Kazakistan'dan hatagır neme olundu. O Türkmenistan nemesin asıl ok. Yeki tarihçi bir söz aydın ok. Yani şu at yok oradan başladı ne Ukrayna galadam orada deme çıkardılar kanunları içinde kabul ettiler. Kazakistan bayağı derin deme diyorlar şu temani. O beyleki yurtlarda da Sovyet demesinde giren devletlerin, republikaların ya da avtonom oblastlığın kırılmadığı yok. Şu yani onun adalarına okkulun bu atlar yok hatamını 20 şeyi kabul etmelilerdi. Ne şu Türkmenistan'a korkum çok devamıdır. Yani, türme sistemi çok hemen kadın terörün devamıdır. Bunu yapmadılar, yemetmediler, baka da vermediler. Şu atkı göreceğin siyasetin yani demesi vardır. Sistem demesi. Şu anırdan geliyendir. Türkmenistan hiç sadüt gömendir. Yani şu tayda devleti içinde işlep çıkandan ama demesine seyretsen şundalar. Yo, Sovyetler'de ütken zat şu sapara. Sovyet Soyuzu'nun iktisadiyeti çöktü. Yanlış iktisadiyet. O çöktü. Yani siyasatı yörek doğru. 30 yıldan beri. Ödüm postsovet demesinin içinde Pribaltika'dan kalan yerden mi yürüyedi? Şu an yine Ukrayna çıkacak korkuyordu şunda. Ukrayna çıksa dargaya yani. Çıkyaran. Neme görünüp durdu. Ya iyileşler şunun yal bahana oldu. Yurdun içinde de mışmış yayrat yemişler. O girsem gör yemişler, bil yemişler şunun için. O atlarında aydiyalarmışın abone bolsonuz näme diýäňiz. O zat Olur ýalak siýasat ýöre diýäniň öňe gönü böyle yarlygy böyle dili bilen aýdyp durandyr. o şu adamlar eýtmeli şu YouTube'daky bolýan zatlardan habar bolmaly dälmiş. Yani Aktivliği yatırmalılar. birem kızıklı yer özleri bilen gorkuzýar yani. O Dinlenýäňiz biz eşdiýäs diýädi. Görýäs, bilýäs. Şonuň ýanynda agent näme diýär biz ne onu ben aýdyp beren biz o agentlik kiçel ben biz öýüdü şoň. Ben şoň edil öýüdü. Ýöne agentim de Türkmenistanyň içindäki näme öýüdü. Siz korkuyan da atlarınız var. KGB diýdin, näme diýdin. Öýüdü. Biz agent dip näme çık bolýan näme görüm yok. Bizim agentlerimiz ken o içinde de var, dışında da var. Şonuň ýaly bir näme bular ine internetin tezligi näçe? Yarım megabaytlyk bir tezlik görkezýärler 512 diýerler. Onuň hem yarımymış sebäbem şu daşary ýurtlardan näme bolýar-da? Ýani interneti goro pes bolsa hüjüm bolýar ýani dijital bolýar, digital mı diýäs, näme diýäs? Hüjümler bolýar, şu hüjümler hem serveri ýadatsa, olam asan pes elýär. Ine pikredin ikesse pes elýär-de umuman barjy internetimiz. Yani Türkmenistan içinde internetin şu derece pes olmagynyň sebäpleri şol. Bize internetin açılmagy, güýçlenmegi gerek. Ýöne üns beren olsaňyz 4 esse pes etdiler şu wagtça. 2 megabayt olan internet 512 kilobayta düştü diýerler. Olam ýa-ni daşyndaky hüjümler bilen serverler ýa-da diýen olsa yarımnaçel düştü diýeli. Bu Kemine ben oturan yerim şu at ne şu internet.
1000 gigabayt sekundda. 1000 yani. Bir yılda da bir yılda da cemlesem 1000 gigabayta yetýän däldir o tezlik bilen hazır şu Türkmenistandaky tezlik bilen. Daha şatyrynda ýaşap öwrenýärlik ýagdaýlar bar. Yo neme de o internet barmy bar, ady var, özü edil ýok ýaly. Soňra ýene gyzykly tarapy var Türkmenistanda. Altyn asyr ýani Türkmencell diýär-de, Türkmen Telekom diýen has düşünikli olar ýaly. Şonuň daşynda da 3 tane aýratyn internet nemesi var. Bu hakda hiç kim bilen ok. Bularam merkez Orset'de Moskvadan çykýar. Ýani nemesinden girip seretsen. Yani dünyanın internetin tezliklerini görkezýän nemeler var, firmalar var. Şu tezliğini görkezýän firmalarda Türkmenistana değişli internet firmalarının adyny görkezýär. Şu taýda 3-4 tane daşary ýurdun firmasy var. Olar kime hyzmat edýär? Olaryň tezligi näçe? O zatlary elbetde görkezýän oklar. Yani gyzykly taraplar şolar. Bilmedim entek doğulu belli değil. Yöne çak ediyaz. Türkmenistan'ın internette ya da VPN'lerine şu Orset'ten durup yapyan bolup bilerler diýilen düşüncämizden bar. Pesel diýerler. Tezliğini pesel diýerler. Hem YouTube'a girmez ýaly diýerler. WhatsApp'a girmez ýaly diýerler. Soňky döwürlerde IMO'da girmez ýalyqrak ýagdaýa gelberipdir. Şon ýaly bir nemeler var. O iyildeşler yuvaş neme geçip bilir soru cevapları. Sorularınızı verip bilersiniz. Umuman bir üýtgeçlik bolýar ýurdun içinde daşynda her hili. Yankı senin şu mışmışlar vardı. Aynen mışmışlar bilen 30 yıldan beri dolandırıldı. Upravlenie var. Glavny upravlenie bış diye. Esas bir iş var. bilen adamların ämet ya indi mışmışam niýe işleýär bilimi ýok etsen iyi işleýär da beýlek adam soraw berýär ýa-ni nädip ki soraw var nädip bolýar. Ya da näme üçin bolýar nädip bolýar diýip sorap bilýär. Olayam bilim bar adam ýene bilim ýok adam bir zat diýilýär, şonu alýar, şolam dogry diýär. Özüm birinji eşiden zadyny dogry diýär. Häzir ömründe birinji sapar ýanky samolyotlar aýdaly. Howadan tutup ýani howany tutunup hereket eden noktany şol ýanky arkasyndan çykarýan näme bilen hereket edýär diýsen. Motor güýjü bilen. Motorun ýanky reaktiýny itici güýjü bilen. İtici güýç bilen hereket edýär diýsen, birinji şonu eşitse, soň sen samolyotyň motorunyň guruluşyny öwret, şonu howadan tutup ýörep bilýär. Howa bolmasa samolyot uçup bilenok mümkin däl. Howany tutup ýörýär samolyot, uçýar ýörýär diýen. Howany tutup uçýar şo howada. Goşlara medilson ýalypdyr. Howa bolmasa goşuň uçup bilenok hiç bir goşan. Ýöne şonu birinji informasiýany kabul edýär, beýin oturtýar, soň ikinji sapar şonu sen samolyotny ýa-ni injener ýasa şondan, şonda da ynanmaz şol samolyotyň howany tutup ýörýäni. Ol raketa ýalyp düşünen bolsa şo samolyotyň motoruny, raketa diýilem kabul edip şeýdem ýaşap geçýär. Bu water ötürü. Yani bilim diýmek näme diýmek, onu ama aýdyp geçeli. Bilim diýmek ine bir ýalňyşyň dogurlamak diýmekdir. Bilim diýmek. Bilýän maglumatyny üznüksiz güncellemek diýilýär da Türkçede. Näzesi bilemek. Güncellemek, geliştirmek diýilýär. Ýöne bizde geliştirilýän bir zat ýokdur. Tertine geliştirilýär. Şu baharcı internete girmen diye yankı internete pesel diýerler bolup bildiğinden yani doğulu yapıp bilen oksa doğulu yapsan ýa halkara kanun ýene näme o bu beýle kellesine harçak saatlar gatkan da. Yok kemine doğulu yapıp bilýärler ýöne özlerem ulanýanlyk üçin yapıp bilen ok. Özlerem ulanýar nemesi olum bar.
Yani şonda da şolam yetmeye hem adamlar hem korkuzmalda öğretmeli. Yani Pikredin Azatlık Radyosu 2 yıl bundan polis işgärleri şu YouTube'daki videolara like basıptır deyip tutulanmış. Son biz hem bunu kızıklandık şolat. İzni yazarladık. Hiç yıl onun malum. Hiç bolan vaka yok. Hiç yerde de. Näme gerekine şol radio özem Amerikanyň çöregini ýe. Orslar bilen hem dost. Korkuzýarlar adamlar. Ya onu näme üçin edýärlerse polis işgärleriniň arasynda kızyklanma köpelýär şo wagtlar. Şo kızyklanmagyny azaltmak üçin edilen bir näme. Polis işgärleri olaram kızyklanýardy. Ha, ýurdun daşynda inde başlady hereketlik. Nämeleri görýärler? Azatlyk radiosyny görýärler, soň beýlekleri görýärler. Soň bir ýerden ýanky myş-myş ýaly göýberämeli boldy. Soň polis işgärleri hem gorkýarmyş. Like basmaly ýanky. Näme de like basýan bolsaň, like basanda bilýän bolsa, onda görseň hem bilýän bolmaly diýip düşünje ýörýärdi. Ozaýly. Yani näme bardyr? Dünýä kanunlar bilen işleýändir. Kanun diňe Türkmenistanda ýokdur. Onuň hem sebäbi biz kanuna değişli saat bilemiz okyan. Türkmenler bilen okuna. Yani dünýä kanun bilen işleýändir. Näme üçin halkara kanun diýip bar. İçerki kanun var. Yani söwda kanunlary var. Howpsuzlyk kanunlary. Birgiden näme bar da bu zatlar adamlar o oynamana döredeni oň üstünde näçe adamlar işleýär, näçe ýylyň işi var. Bu zatlaryň hemmesi derde ýarayan ýeri bar. Yani o var da indi devleti misal üçün kim dolandırmalı? Devleti esasen hem yankı bürokrasiya dolandıryandır. Siyasetçi dolandıryan değildir. Siyasetçinin dolandıran yerinde hiç hile üstüş olmayan değildir. Siyasetçi nämedir? Yalan, mışlar ile yol alacak olur ve ses almak maksadı şu olur. Siyasetçinin, siyasi partilerin yaşap bilme maksadı, yani yaşap bilme için maksadı vardır olan ses almak. Ve dünyanın ahli yerinde değişik bilemek yankı aydınlanmanı yaşamadık toplumlarda demagoglar ses alyandır. Ve demagoglar gelýändir siyasete başına. Yani şu yerde de şoň üçin siyasetçi devlet dolandırmalı däldir. Dolandırılan äýlep bolýandy. Uzun göreýin aýdyn. Şu aeroportdan iň aktual tema. Şu samolyotlar näme üçin uçanýar? Bir aeroport işgäri, ýani Türkmen howa ýollarynyň bir yetkili bilgili antany çykyp bir ýagdaýyny aýdyp bermesini bekleýärler biz. O nemesini bizem bir 80-90% bir aýatmasy bilen ýagdaýyny bilýär. Türkmen howa ýollary çökün. Dowly çökün. Yönü çökünün däl. Ýani howa mendilleri uçuş nemeli proseduralary bir uly bir bilgi tejribe o zaman regulatorlar vardır. Yani loçuk bir näçe saat ya da aylap uçmasa ýamaşkan egzamini vermelidir. Turgundöşün geçmelidir. Bu mendilleri ilmide ama test edilip durulyandır. Onun hem becerisin lisensiyesi olyandır. Şu da atlar ne Türkmenistan'da loçuk bilen at bir günde becerilen o. Yani okutup gelip işlep bolan o. Ya da yani aeroportu tekniski aksuluk dediyen personel. O zatlar sapara indi. Häzir ýollaryň yapylmagy, samolyotlaryň uçmazlygy indi men çok ýerde uçurup bilen oklar. Şu wagt ýagdaýda. Yo indi şu zat var. Men eger düşünýän bolsam birazcık ykdysadyýet diýmek gatyllakan bir mehanizmdir. O gatyllakan mehanizmdir. Çylşyrymly bir-biriniň içine garşyp giden mehanizm. Ol mehanizmi sen ýollar yapsaň durýar.
duran soň onu täzelden işletmek üçin näçe derece güç men soň ýaly düşünýärde. Gaty agyrdyr onu ýanky çarky täzelden döndürmek üçin gaty agyrdyr. Ol ýöne bir zat ine näl diýelim. Ýanky velosiped süren wagtyňam şol başlangyçda birazjyk agyrdyr, soň herekete başlan soň gidýän durgutsaň ýene agyr bolýar. Ýöne şol velosipediň 500 trilyon essesini gözüne getiren iqtisadiyetin durguzmak demek ve onu terzelden hareketlendirmek demek. Türkmenistan'da yeni bir näme var da şu samolyotlar uçanak olmayan fikrimçe yankı Rusya'da geçirilen sanksiyalar var. Yani Rusya'da belli değil bir 5-10 yıldan samolyot uçurup bilecek mi yok mu? Şözatların tesir ediyen oldular. O yani Orta Asya'nın absurd eden oklar yani Boeing onu köp havarlarda aittiler. Ortaya ve Orta Asya devletlerini şunun demelerini yani teknik absurdun ödemeleri var da şonu eden oklar ondan nesinci yıla çenli değil 20-30 yıllık şunlardan yani samolyota da kadar zakalyalık demeleri var da şunlar bilgi paylaştılar. Ortaya tankların içinde oturuşayarak bunların yeme tankların içine gittiler. Orta denemelerin köprüsü. Şu an Türkmenistan hava menzilini işe koyacak diye de başaran yok. Mümküncülüğü yok. Kompetansiya demesi ya da yok. Onun yerine Aşgabat seyiti, Ahal seyiti kurup gücümüzün bardygyny görkezmek hasgoda. Gücümüz var ine diýmek. Ondan men aýdaýyn, senin Aşgabat seyiti diýeni önümüzdäki gurjak bolsalar häzir aýda Türkmenistan gurulmadyk adamda şu bolçuna giden adamda önümüzdäki 30 ýyldan aýda boljak belki. Barur 4-5 ýyldan bäri ýören okmuş agal. 4-5 ýyldan bäri başlajak. Yani bular bir daha düşünüp bilen ok. Ýanky dünyada hazır gün 21. asır hatta 20. asırdan sonra olarak oldu. Näme Razilenya turda diýdiniz ya. İşçi ayrıştırılmagy. Şol zat var. Ine şol mümkin değil. Bir döwlet öz başına bolup biler öz başına. Yani onun için sen orta sıra gitmeli. Yine Rusya'da hazır öz başına yaşap bilmez mi? Yaşap biler elbette. Yine telefon, önkü telefonlar şu sim çekip yankı knopkalı yasap bilerler. Ona bilemem. Belki de çok o näme vardır. Çevir yani. Telefonlar. Yine şu telefonu gelir. Şu telefonların yerine. O ulanyan televizorları var. Hazırki. Yankı plazma deydi, led deydi. Son yeni bir ratlar olur. Hazır bilemem. Nereye geldi televizorlar. Yine şu televizörlerin yerine önkü o lampalı ya da tüplü diýerler lampalı yani arkalarında bir topar nämeler bilen şoňa televizörlere uronda işleýän gatdan urup ya çornudaly televizörler bilen ýaşap biler ortaya. Problema ýok o tarapdan. Ýöne dünýäde yani dünýäde döwlet diýip ýöne ya da standartlar dünýä standartlaryna laýyk gelen ýerde ýaşajak bolsaň şoňa ýerde ýaşamaly. Şoňa ýerde ýaşamaly diýen dünýä bilen aragatnaşykda bolmaly. Başga hili mümkin ýok. Ya da Germania özünü dolu yapsa daşdan o gazın ýerden gelecek. Gaz ýok. Dünýä ähli türlüdür. Ya da bağlığını ýerden aljak mysal üçin. Yani nämeler de bolar. Türkmenistan'da şu gün ýaşamaly, şuňa ýaşamaly sebäbem şol nämeden yankı dünýäden ýapyk bolanymyz üçin. Bu gaterwetsat. Yani dünya açılan olsa belki şu gün yine bizde süt vardı Türkmenistan'da süt önüyor. Sütten en az bir 30-40 görünüşte yankı peynir öndürürdük eğer dünya açılan olsa. O yerlere palta yene değil. Şu oruna yankı Mekkeceğin var. Mallar için o deyip bildiğinden sonra. Şonyalık otlar ekip mal bakıp yani paltanı näme edeceksin? Ya nämen yok zaten. Näme sen agatı değil, dokma sen agatı değil yani. Tekstil yok. Ne için yok yani tekstil? Bologna adayında da sen Xitay yağlık öndürüp bilmeyen ya da Türkiye yağlık öndürüp bilmeyen. Şon aydarlar bar deyip aydarlar aydın bir saniye. Yok bar olabilir yani sen
1 metr matany öndürmek üçin sarf edýän güýjüňi Xitayda şol güýje 10 metr ýa-da 100 metr mata öndürýär. Onda sen Xitay'a peýnir berip alay şonu hemen näme gerek özüňe beýlik. Ýeme aýdyň ne Ýewropada şu wagt ýekinji tekstil nemede fabrika almakda. Ýeme şu adam däl 10 ýyldan bäri ýok. Birem ýok. Tekstil fabrikan Germaniýa iň tekstil nemedir ýokdur. Şwed şäher vardy Baros diýip tekstil şäheri. Ýeki fabrika ýok. Ýewropa hiç ýerinde ýok. Tekstiller. O ne toğru. Onu cevabını menem aýtmaýyn ine vatandaşlar gyzyklanıplar. Oo. Tekstil ýoksa mysal üçin İtalyan tekstili, Xitay, Türkiýe olar ýanynda oýnanok İtalyan. Ýöne hem üçin şol ösen ýurtlarda tekstil ýoş-ýoş ýanky 20 ýasynyň soňuna ýoş-ýoş beýlek ýerlere gidendir tekstiller. İtalya'da burada çıkbar o da moda diktevat etmek için diyorlar. Tamam. Ulaman bahasyny aýdyň siz bahasy. ýani bir sana kostyumyň Yetteki bahasy. de kımmattır beylek yerlerin çıkaryan demeli. Yani kostyum dikkelerde, kostyum diyende näme diýilýär, ama suit diýilýär. Kostyum hava, kostyum dip bilýän olmaly bizde. Ha, ýokary aşağı dikkeller, ne şolaň bahalary yani $50.000, $70.000. Iň arzanyny $25.000 tapyp bilersiň. Yani şoň üçin özleri dikken olmaly. Soralara geçeli biz. Yani Türkmenistan'da bolup da internetin yok ýagdaýynda uly hereket haçan başlandygyny nädip biliplerin diye. Ya da gelendiğinde ya da. zar çekerler. Sen arkaya otur. Deme var sonra. Ya birinciden interneti kesýärler. O bilmedim elektrikler hem kesip bilerler toğa. Şu signaller. Eğer internet kesilse ne başladı diýmekdir şu. İsterseniz onu gidecek yeri olmaz. Bu zatları näme ýalyp gözeňine getirmäň o Lelinin revolýusiýasy bizde beýnen satda diňe şonu bilýärse ol aslında arka plany bilen öwrenseňiz başgaçarak revolýusiýa. Pereворот ol ýa bir maşgalany öldürüp. O gaterwet zat ýene orsun hemme elitlerini öldürdüler we ýanky eliti ýok edip bilimsiz adamlar hem ýokary geldi da elitlerini Ýokary çıkardylar. Aslında şu Orus padşasy ýaşan olsa Türkmenistan şu gün ýalyp aşakda olmazdı. Mesela olar istemä birazcık olsun näme adam hatta Türkmeniň belki däpde suwundan gorardy, dilden gorardy. Yani kitaphanalary, yeneleri vardır, olar hem gorardy. Meni ine hayran galdyrýan zat şu komünistler gelýär. Yazgyny ütkedýär. Orta Aziýada dili ütkedýärler. Ol ýöne ütkedýän ok ansady işler dili ütkedýär. Ýöne ütkedýärler. Milyonlap adamy ulanýan dilini ütkedýärler, alfabeти ütkedýärler. Dili ütkedýärler, täze sözler goşýak, häzir sözler hem aýrýarlar düýünden. Tarihçiler ýok edýärler. Yani bu Stalin'in dövründe edilen işler, İkinci Dünya Uruşundan öňkü bolan näme. Ine bu zatlary eger padşa olan olsa etmezdi. Padşalar onu ýalyp eden ýeri ýokdur. Yani şunu şeyle devam et gelýärler. Türkmenistan şundalyk nemeti. Soň ýene bir sora var. Türkmenistan internet üçin uçurup durýan Sputnikni nämäniň kimin bähbidine ulanyp durqa diýe. Soň ine şu ýalňyş näme bardy? İnternet Sputnikden gelýär diýilen düşünje var. İldeşler internet şu wagt ine Elon Musk'ın Starlink nemesi var. Dünýä tarihinde ilkinji gezek boljak. Ine internet Sputnik arkaly internet. Ondan öňki internetlerin hemmesi hem kabel arkalydyr. Ýani şu Pasifik ummany bardyr. Pasifik ummanyň aşağından geçýändir Ýewropa bilen Amerikany baglayan. Kabel bilen baglanan. Kabel bilen baglanýar. Şu wagtda çelle telefon arkaly gürleşýän nemelerimiz hem Sputnik'den beýleki internet hem Sputnik'den indi taze girdik biz o döwre. O düşünce näme üçin var? Ben şoňa hayran. Orslaryň demesi aýdym o orslar Sputnik diýip söz kän ulanýarlar. Men Türkiýe'ge gelip Sputnik diýip biranady beşdesinde. Tamam bir san bolýa internet sen Sputnik bilen üçin edip bilersiň, telefonu Sputnik bilen üçin edip bilersiň. Ýöne yer düz däl. Yer ýany
bir tekiz değil, yer şar formasında. Şar formasında olsa sen ne sana Sputnik koyuvermeli olacaksın. Yok orayıp şu şar formasında üçün etsin. Mesela düz olsa belki bir iki tane koyuverirsin. Yani şar olan için O da aylanıp diyen. aylanıp dur. O Sputnik hem aylan ya da. Sputnik hem duran onun çek yankı öz orbitasına baransın. Kaysa orbita uğratken olsan yani uzaklık gereken yakın olsa aşağı kaçça köp uzağa uğradan vakıfam kiçik olan için kaçıp bilye diyelim. Yani şunun için sen bir onu orbita yerleştiriyorsun. O orbitada duran ok hareket ediyor. Kosmos diyelim. Böyle kosmosta hiç saat yerinde Aydın duruyan değil. bir doğru o belki düşünen neler? O yani Türkmenistan dayo o ılımlı bilimli kosmosa Sputnik uçurupyor diyecek olayan olmaklar bu. Yo, Sputnik uçurdum deyip bir neme yöre diyetler. Ben bilmedim ne için yıllar. 2015 mi? 2014 mi? Uçuran olup bilirse Ruslar yine kosmosa yani kıza kazilen uğradık bilirler. Roskosmos mu ne hemen firması var raketlarıyla. Yani Yine dolara barayan, kemine barayan misal için $1 milyon veriyor. Bana yine Sputnik uçurdu deyip yazgı verdi ya. Olam o yazgını veriyor. Kemine de geliyor Türkmenistan'ın hazinesinden $5 milyon alıyor, 4 milyon özüne alıyor. Yine uçurduk diye de nereden suratından vurkacaksın. Yine sana Sputnik, yine sana internet. Uçurup bilen orada tam oluyordu uçurtmuş. onun ama adı altın asır mı ka? Yani benim şu an kızıklan yani. Şu uçan Sputnik'in adı ne demek? Bilyen iyi de Uçurup bilen orada olur kemiğine tam oluyordu uçurtunda şu an. O şu tam oluyor. Tam uçurup bilen oklarlar Sputnik uçurar yani. Şön yal bir neme iyileşler. Ama ne da şu Musk'ın internet mesela Sputnik'ten internet verecek diye yöne on tizliği ne yankı kabelde tizlik içine dipilerde fikir edemez ya kabelde gönü bağlanıyor. Şolam kabeldeki yankı elektronlar diyeli yani değil olarak denilen ki. Onların tizliği yakılıp tizliğine yakayım, katı yakayım. O Sputnik'ten uğraşacağım, çok tizlikte uğraşacaktı informasyonu. Yine Sputnik yine belli ki kabelalı olacak. Dolar deyip yine fikir edip bilemek. Yani bilemek teknoloji haçan o yere yeter. Yine İslamlık devlet o Sputnik'teki internetten yığılmasını yani internetten kesip bilye ona maydalı. No. Yani. Doğru nemede. Onun yine de kanunçuluk nemesi var. Umuman aytsak. Yani bir soru var. Xitaydan çıkan İpek yolu Gazan üstü bilen Avrupa yolu yakın diye. Avrupa yolu yakın. Taze Türkmenistan devletimizi kuran son nahil seretler İpek yoluna diye. Kazakistan'ın üstü bilen geçip bilen olsa bizim hem üstümüz bilen geçemeli. Orsaya da şu an nemeden ayrıldı mı kan yani. Kazakistan'ın üstü bilen geçeceğini Orsaya'nın üstü bilen yani Kazakistan'dan çıkıp Orsaya'da geçecekti. Rusya'nın nemesine. İpek yolu olsa adi, İpek yolu olsa Türkmenistan'ın üstünden geçmeyen olmaz. O hemen aytyalar yankı Mehmet şu Belden Road mu? Mehmet onun adı. Sonra aytyandılar. Teze. Doğru mu? Şu tezesi o yağlı o. O Mehmet değil ya yankı kemer ve yol bilen terör çöngel oluyor. Belden Road olmalı. Yankının adı. Kıtayın bir programması var. Projekti var diye. Onun geçmeyen devleti azırak elbette esas yani arteriyalar Kazakistan üstünden geçer arteriya Türkmenistan üstünden geçmez yani Türkmenistan'ın yeni bir şahası vardır. O bir sana yani katıken şahası vardır. 8-10 sanık Avrupa ile şu Xitay'ın arasında 8-10 sanık şahası var ya da ayağı var diyelim o yolun. Yani öz projelerinde arteriyan geçen yeri yani Kazakistan o arteriya Türkmenistan'a giren o. Onun peydası yok. Vatandaşlar o İpek yolu geçse fikir etmem. O Gülal'la birlik olup gider hem zaten. O İpek yolu yol mudur asali. Eylak katnar yalak buraya delin. İn olmanda. Olmasa ne İstanbul'un avtobüs İran'ın üstüyle yörep baslaptır diye. 700 doldur diye bir adam basın. Oram yankı araca ver yani. Türkmen'in özü biletem alıp bilen ok diye de. Vize de alıp bilen ok diye. Vize de alıp bilen ok diye. Birine ver yani
Sana alıp veriyor. Biletini viza al yine git diye. Aytgana 5 yaşında bir krediyle sen bu. Ya Türkmenlere. Ha bular düşünmez. Neme diýär-de. Bir ýyldaşymys soraw beripdir telefonuň rut nemes diye. Biz bu sorawlara jogap bermesek gowy bolsa bu bizim nememize hiç gyzykly däl-de ýa gitdikçe telefona çelligeldik ýa internetin käbir ýerine. Rut Näme men aýdyp bereýin rutuň näme etýän, o e-mail diýäni, e-mail diýerler, näme diýerler. Ol telefonuňyzyň ýanky identity diýerler. Şol zadydyr. Onu üýtgedip, näme üçin üýtgedýän? Mysal üçin 2 tane telefon var elinde, biri registrasiýa edilýär, şol registrasiýa edilýär-de. Ýanky resmi guruluşlar şonu registrasiýa edýärler. Ol sen telefonuň adyna, modelini ýazanok, ýanky nämesi şoň içinde var, ýanky e-mail diýen nämesi. Onu mysal üçin sen şol registrasiýa edilen telefon diýip görkezjek bolsaň, sen şol registrasiýa edilen telefonu bozýan, şoň içindäki alýan, onu ýerleşdirýän täze telefonuňa. Şimdi root meselesi, telefonlar öndürücüler vardır. O kompüterde de root vardır. Hem yankı, istendik yankı, sıfır kökü diýmek de ýanky. Näme edilýär? Mysal üçin telefonunuzda istendik yerine ulanyp bilýän derseniz, telefonunuzda mysal üçin programma vardır, programmany üýtgedip bilmeýäňiz öz başyňyza. Programmist bolsaňyz. Ýöne rootdan soň üýtgedip bilýäňiz. Telefonunuzyň içindäki yankı algoritmany üýtgedip bilýäňiz. Açık kaynak değil de käbir yazılımlar vardır açık kaynak. Ben yanlış yan olup bilerim içimizde ne var olsa bağıştan yanlış yana vergen olsa. Yani bilýän adım aydın. Açık kaynak olanda sen şol yazılıma özün bir zat koşup bilýän, aýryp bilýän, üýtgedip bilýän diýler. Telefon rootlanman yine elinizde fabrika beren wagty köp yerini size gadagan edýändir telefon. Köp zadyny siz girip bilýän zor. Yani root'tan soň telefonu haýsam bolsa bir kompütere ýa-da şoň ýaly bir kompütere ýaly bir işlemçisi bolan bir näme bağlap, onuň içine özüňiz üýtgeçme girip bilýäňiz telefonuňyza. Aýdaly içinde näme diýilýär? Android diýilýär. Ýene şu Android'in içindäki mysal üçin font bardyr, haýsy font bolan ýazı fontlary. Fontlaryny üýtgedip bilýärsiňiz, el ýazyjy edip bilýärsiňiz ýa-da şoň ýaly. Onu türkmenler gyzyklanmaz aýdym bu zatlar bilen sebäbi. Onun için internet gerek, internetten dowamly öğrenmeli, izarlamaz bu zatlary. Yok, özüňiz ýöne programmadan bilmeýän bolsaňyz, sen bolama rutuň näme bilmeýän bolsaňyz onu etdirmeň. Onu edip bererler elbetde. Ýöne siz şol ýanky 0101100 şoň ýaly ýazılımlary bilmeýän bolsaňyz, ýa-da programmalamak näde edilýär, şonu bilmeýän bolsaňyz, telefonuňyz şu rutlany ýagdaýynda bozulan bilýäňiz. Nawa telefon bozup bilýän goraksız galya. Yani o rootlanandan sonra ulanyan adamdan gorulmaya aslında ähli kompüter olsun, telefon olsun mesela ES'inden gorulmayandır. İçindeki sistemanı korumalı. Burada düşünmeyen adam birden yalnız içindeki yani kodları yıkıtsa değil. Son bir soru var. Türkmenistan'dan Dubai'ye gelenden son Dubai'den hiçbir yere çıkıp olan okmuş diye. Bu mışmış mı ya da hakikat mı diyen yani soraptır. Biz ne bilelim diye bu soru var yani yankı Serdar'ın kömekçüsü mü? Näme akıl taraptan sereden altın mışmıştan var. Dubai. Şu zady pikir etmem. Başla. Vizan olsa gidersin Dubai'ye varan sonra diğer gidiyen. Yok, biz birinciden soru derler bizim o cevap verendi bilen yankı. Yok, Safara bize değiştirmeni yankı halkara hukuk öğreniyorum da şu an. Değil mi? Onun için yine aydıp vereyim. Eğer siz birinci novatda özünüzü bir kişi bizde özünü hiç kimem inanın hiç kim göremek yine o kalk görün uluslararası yankı hiç kim özünü şahsiyet deyip hasaplanok. İnsan deyip hasaplanok. İnsan deyip hasaplayan adam yoktur mesela. İnsan deyip hasaplayan adam Dubai'ye varan sonra Dubai onu tutaryalıp sonra o var da ben ne için saklayan? Nerede var? Kanunçuluk insan içindir. İnsan olsan şu kanun senin içindir. Devlet Dubai seni saklaryalı kim o Dubai? Amerika seni bir yerde saklaryalı kim o? Elbette adam öldüren olsan şu yerde. Amerikan içindeyken sen Amerikan kanunlarını bozan olsan ya da Amerikan yankı sözleşmesi olan beyleki devletlerde uluslararası kanunlar ya da halkara kanunları bozan olsan saklap bilye. Yöne başka yağdaydı men bardım hava hiç yere göy veren o konyalı zat yok.
Misal üçün siz Vizesi yoktur. Salyan neldir aeroporttan çıktım Dubai'ye da. geldiniz. Dubai'den aydalı Türkiye gelecek olyanız. Türkiye vizanız var olsa Dubai'nin on yılın emesine hakkı yok saklamana. Ya da Dubai'den aydalı Avrupa gidecek olyanız Avrupa'nın vizası olmalı sizde. Eğer yok olsa Dubai siz ne için sebebi Dubai Avrupa ait ya. Avrupa Dubai'ye ait ya. Yine bana yeni uğraşacak olsan tapal yok. Arap olsun başka olsun. Gelecek adamın vizası olsa uğratma olmasa ben alamak izne uğradarım diye. Ya onu demedirler. Ne aviakampanyaları var ya. O vizesiz adam getirsen şu aviakampanyanın hesabına iznek diyorlar. Alın yer. Ha, Ha, vizan olmalı. o kanunun Çünkü- nereden geliyor? Birleşen Milletler'in hovacılık Ha, bölümü var. Yine sizin pasportlarınız var veriyor. yani pasport ver yani. Yine şol Türkmenistan ne için pasport verip bilen oktu yani. Türkmenistan devlet statüsünü yitiren şu an. Devlet statüsünü yitirenliği için sorap bilen ok pasportun. O dışarı yurtta 1 milyon 2 milyon adam aldı. Onun pasportu yok şunu bir doğrulap öğrenip bilen oksa. Pasportu yine hemen hemen aydık geçelim. Pasportam yine yankı bürokrati örüp bilendir. Siyasetçi pasport örüp bilendir. Ha, Bizim o. problemimiz şu. Türkmenistan'da siyasetçiler var, arkadaşlar var, Türkmenbaşılar var. Bürokrat yok. Näme diýeti bürokrattır, her gün dürli doňa bürönýän diýip bir goşkan var ol. Ervet görkezýän mi? Bürokrat. Ervet yani. görkezýän goşku. Tanymal şahir ýazdy. Bürokratlar devleti işledi ya. Siyasetçiler köplenç aldy devleti. ya. Siyasetçiler devleti- devlet Al. aldy. O mış. Erteki bölülseler altın atır. Ne hemmece siyasettir. O. Şu sebeple yani pasport vermek için Birleşen Milletler'e yüz tutması gerekli Türkmenistan'ın. Türkmenistan'ın yüz tutup bilen ok ne için devlet statüsünü resmi tayinden yitirmese de yani işlik tayinden yitiren. O prosedurları var. O vermeli, atçotlar verip durmalı. O şolun bilgilere dostupy olmalı. Şu zatları etmezse olur. Bunları vedenlerler. Cevapkarçılığını yerine getirmeli. Evet, Yani şu aeroportu batırşayarak bu devletin hemme pudoklarını batırıptırlar bunlar. Hiç. Yani öncülük değil yönü şuları yalak bu bürokratyan közyen zatlarından sonra batırıptırlar da. İyileşler düýüpli soru olara garaşýas. Hep de bir gezem köp gelýän olaýmaga makmal. O şeylerek onu sonra göründük. Düýüpli soru gerekde ýa-ni bilmedim. Ya da bizim etjek bolýan işimize Yönlendirer düşün. yani. O hakykatdan bularyň köpüsa düşünüp bilen ok. Onu bilýäs. Açyk aýtsam, açyk edilmeli işler. Kızı olyan olsa o bizden verdi işimize mi? Yok. Son kuruluş olan olsa Türkmenistan'da biz ne edelim verdi yani. Şolun ödlerim alıp çıkardı bunu. Ama şolan özleri derrece verdi. Kızı deymez. Şimdi onun köyüne adına gitmek yani devletin hoğupsuzluğunu için ediyen bir kuruluş. Onlar göze görünmeyen dürlü adayda işlep bilgiler yöne devletin hoğupsuzluğunu için ediyenler. Ola adamlar devlet diyen beni halk da halksız devlet gördünüz mü? Yani Mars deyip bir devlet var değilsem öyle mi diye. Mars'ta yaşayan adam yok. Devlet yok. Bu at kağıba diýilen zat bilen diňe o adam orkup neme diýerler. Yani şu agent ekeni, bu ýödü keni. Kıbı diýilen zat yurdu goramaly, yurdu. Devlet Garant goramaly. ket yani. Pama doğru serçeler gelmesin diýip garant gasylýar ne şol orýalak neme kätede şey şakırda diýerler. Kanter kurtkaç. Bu tervet bir zada inanar ýaly ýa prezidentimize ýa prezident iň bir döwletin guruluşlarynyň içinden prezident guruluşy halka iň ýakynydyr. Iň ýakyny şoldur halk. Ýöne biz şol iň ýakyny saýlap bilemiz o. Ýöne koýýar. Saýlap bilen o prezident. Yeme aydın bu sebäpleri başka yerlerde ýatan bolmagy mümkin. Şu adatlyk jogapkärçilik bilen bagly. Adat bolan adam jogapkärçiligini malýa da. Bizimkiler jogapkärçiligini
almaly bolup gelerde. Şoň üçin adat däl, adatlygy çykatlaryň bilen ok. Soraglarym şo taýdan gelýär-de. O adat adam bolmak jogapkärçiligi bar. Şonu paýlaşmasaňyz, şoň aşaňa girmeseňiz, adaty bolup bilmeýär. Yani mesele şo taýda. Gorku sözlerim şo taýda demedi ýa. Bahanadyr, hemmece. Sebäbi şo jogapkärçiligi aljak gelle. O şu jogapkärçiligi alta, yani şu samolyot uçmaýanyň demesinde bir topor promolar, kuruluşlar, adamlar var da. Şolar yani näçe bu şeýle diýip ya öýdüler aýtmaly ya fotoğraflara jogap bermeliler şolar. Ya hiç kim demedi ama. Ben Türkmen hova ýolları çıkıp ýagdaýy düşündirip aýdyp bermeliler. Biz şu sebäpler boýunça uçamyz. Uçup bilemizok diýip. Uçup bilemizok. O aeroportumuz elberçiller ya da ekipajımız yeten ok. Ya samolyotumuz servis nemesi yok. Ya da barjak aeroportlarımızda biz pul töläp bilemizok. Şoň üçin kabul eden ok. Müň sanak nemesi bolup bilýär-de. Yani şonu birinin eşitmek istəyär. O taýda da bir adam, iki adam işlär, o nurlu adam işlär. Yani öň işläk gaýdanlar bardyr. Yani ýagdaýy biraz düşündürüm halka. O bizim dilimiz bilen demekde o gelişiklerle. Bu diye akıllam olsam, samsyk bolsam, Türkmen halkyny gorkuzyp ýör diýe. Yok, o Türkmen halkı korkutu öyle yani jogapkärçilik almajak bolup şu bahana bolsa bolýar. Olmasa kagabasan böýüň ýalak adamdyr. Bolsa o da yoktur soňky demelerde. Tamam, gorku diýen zadyň men ýaýraýşy, men birimçe näme ýaýraýar da ýanky. Näl diýen, aýdaly ine prezidenti gorkuzýan, bir döwletiň prezidentini gorkuzýan, ol isle-isleme aşağındakları gorkuzyp başlaýar. Olam o aşağındaky gorkuzyp başlaýar. Men şoň ýaly edip ýaýratýarlar gorkuýla. Yo, halk üçün bahana, gorku däl, gorkyň goloýuna da baran ok. Bulara yankı Amatly. amatly Amatly. şey diýeli. Ýanky gyska ýol diýeli. Onun sen tamtykdyňa bilip bolanok, o işe girdiňe bilip bolanok, o. Naçar, o tıpatyna kesbörün webe bolýar. Näme bir sora var, şonu okaýyn. Yani bu soraň aňyrsynda bir düşündirmeli bir zat bar da. Şonuň üçin näme? O täze Türkmenistan gurulanda söwda edýän adamlara daşary ýurtdan haryt alyp gelýän ýa-da Türkmen harytlaryny daşary ýurda akidip ýerleýän söwdagarlara döwlet tarapyndan goldaw bolarmy diýe. Indi bu taýda men muny sora näme edip bereýin? Birinciden ýanky söwdagar nemesi maňa bir hili orta asyr nemesine meňzeşirek gelýär-de, modern dünýäde söwdagar ýören ok. Ýöne düşündim men söwdagar diýende bir ýurduň içine harytyň girmesi, çykmasy manysynda bolmaly. Şonu ýalyp kabul edeli. Yani söwdagar sözüniň özü gaty köne orta asyrlara değişli bir söz-de. Indi o taýy düşünükli. Türkmenistan daşyndan haryt getirmeli we içindäki daşyna satmaly. Bulam döwlet goldaw diýe. Döwlet goldaw diýende näme düşünýäs? Ya birinci döwlet goldaw berýän bolsa, yani goldaw berýän döwlet bolsa, döwlet näme zat diýen soramaly da. Ya biz şu nämäni üstünden atlap geçýäs. Goldaw sözüne gözüňizde tutýas. Döwlet hem jogapkar hökmünde görýäs. Ýöne döwlet näme zatyny. Ine men görýän bir ejiz bir zat, ýöne döwlet bar, güýçlü, arkada, dağ döwlet bar. Şu maňa seretmeli diýilen mende düşünje bardy. Ýöne şu döwlet näme zat bol? Näde bol? Güýçlü bolup bilýär. Ondan soň diňe söwdasy däl başga zatlaryň hemmesi çözülermiken ýani. Ýene sonra şonuň ýaly edip böleklesek. Söwdäň öz düzgün tertibi bardyr. Banklar bilen işleşýänsiň.
O banklar önem bolsaň kredit berer. Önem däl bolsaň puluň töläp deme dersin. Düzgün halkara nemesinde işlep görün düzgün var. Ma. Kameran gittik neme temine. Ma gelýär häzir kameram. Yok, nämeni ýa-da kemen döwlet olduğu verer. Bizde beýnem satı döwlet sözüne düşünip bilemiz yok. Döwlet aslında hiçbir yerde de döwlet oňalyk zady goldaw berýän ýeri ýokdur. Döwletiň maksady işleýişi başga şeýle. Döwlet haýsy söwdagäre kime bedeýin diýen ýalyk ýani oňalyk nämesi ýokdur. Döwletde ine açyk bazar diýip näçe saparak kel. Açyk bazar diýmek döwletdäki ýanky işleýän näme şu wagt hökümet işgärleri diýerler-de. Ýa-da hökümet döwlet çykdyjysy diýip bir zat bardyr. Yani açyk bazar şu çykdyjylary minimuma getirýär. Döwletiň çykdyjysy almaýar-da kendir. Sonra eğer döwlet diýse gene döwletiň eýsi halk diýse, döwlet indi şu halkdan 5 milyondan salyk toplady, onam kömek diýip bir näçe adama bersin. Onda beýlekler berde näme diýmezmi ýani menem aljak, men olam aljak. Bolýa hemmesine kömek etseň beren salykyny izne berýän, da başga hiç zat olmaýar. Yani problema çykýar. Pikir eden wagtyňyz ýanky kritiçiski pikirlenmek diýilýär, näme diýilýär? Ýa-o. Oňaly pikir edip görün. Yani senaryolar vardır ve dünýäni göz öňüne getiren wagty diňe öz gözüňizden seretmeň. 5 milyon adamın gözü bilen seredin şu döwleti. Ine 5 milyon adam sövda üçin döwletden kömek sorady. Indi golda näle bolup? Döwlet açyk Onuň her biri teň özüň ýalak. Hawa, hemmesi hem özüňiz ýalyk göz öňüne getirin. Yani dünýäni ýa-da bir şonda siz obyektiwni bir pikire, bu obyektiwni bir ýolu görüp bilersiňiz. Indi açyk bazar näme etýär? Golda näle bolýar açyk bazarda? Açyk bazar edilýär. Döwlet kanunçuluk ve sana sövda etjek bolsaň ýa-da bankdan karz alýan ýene diýen sen hak hukugyny goraýar. Sen ýanky sövdaňy näde edip bilýän? Men sövda etjek, näme sövda etjek? Aýdaly. Türkmenistana men gaz getirjek diýersiň, Eýrandan ýa-da ýene bir ýerden. Mysal edip aýtjak. Bank sana kredit vermez. O yerden getiren gazını näme etjek? Türkmenistan'da var, bu proýektiň işlemez diye bank sana pul vermez. Ýöne sen gidersin, haýsam bolsa bir gowy bir zatdyr, işläp biljek zatdyr, proýektiňi alarsın, banka gidersin. Maňa ine şunça pul gerek. Bankam şo pulu sana berer, ýa sen proýektiňe belli bir prosentine eýe bolar ýa-da paýlaşarsın, ýa-da beren puluna üstüne prosent bilen 5 ýylda, 10 ýylda izne berersiň. Bank bilen sen araňdaky sözleşmeden ibaret bu zat. İstendik bir adam. Döwlet ýok, bankam tendalak bir deme. Bankam bir hususy bank bolup biler. Bir adamyň banky ýa-da 5 adamyň banky bolup biler. Ýa-da döwletiň bir banky bolup biler. Yani döwletiň kamuya degişli kamu banky diýilýär-de, jemgyýetçilik banky diýeli. Şoň ýalygan bank bolup biler. Tapawdy ýok. Ýöne banklaryň hemmesiniň hak hukugy we kanunçylygy meňzeş bolan üçin o döwlet banky başga hili ýa-da kamu banky başga hili, hususy bank başga hili işler diýen mümkinçilik ýok. Hemmesem şu banklary ulanýan adam o Hytaýyň banklary ýaly bolar diýip pikir etmem. Merkez Bankynyň kontrolunda we şoň jogapkerçiliğinde boljakdyr. Yani bu bankyň müşterilerini goramak üçindir. Ine soň sen berde indi banklary alaňda banklaryň ählisini Merkez Banky bilen finans sistemasy ýa-da ýanky finans institutlary hem döwletiň bir guruluşydyr, ýöne döwlet däldir. Yani döwlet guruluşy. Her biri özüň ýalyk tüjärdir. Hawa, şolaň hem sen indi baryp karz alaňda oňaly karzı ýanky ýuridik şahsa berilýär. Bankyň özü hem ýuridik şahs. Yani ýuridik şahs bilen ýuridik şahsyň arasynda bolan bir sözleşme bu. Yani düşündürüp bildikmi bilmedikmi yani çok ýaly vatandaşlar o tarapda. Ya umuman döwlet bütevi bir zat däl ýa-ni biz Türkmenistanda belki postsovet nemesinde de şoň ýaly görýändirler döwlet. Döwlet diýen edara diýip düşünýär. O döwlet bütevi däl. Misal üçin ýanky aýdyň aýtýar. Merkez Bank var. Merkez Bank öz işini öz jogap berýär. Ondan soň hazyna var. Hazyna öz işini öz jogap berýär. Ondan soň näme var? Bilim var, bilim öz işini öz ýaky ýerine ýetirmelisi özü.
Onun bir yani ministre, yine bir siyasatçı bir bağlı bolmamdır onu yani şu bir yıl yani 10 yıl siyasatçı bolmasa da ýörep bilmeli şu özü. Şoň ýaly men kameramyň neme batareýa utarıp duran üns bermändirin. Belki batareýa da olsa açyp ýetişerim. Ýa şoň ýaly bir ýagdaý soň ýene bir soru bar. Täze Türkmenistanda bayırlar hem hususyçylyga, hususy eýeçiligi paýlanarmy we nähil diýe. Eger berilse maldarçylygy ösen ýerler näme etmeli diýe. Öğrü meydan var arada. Açacak olayan olaymadı. Ya şu öğrü meydan diýip düşünýän bayırlarda. Öğrü meydanlara o futbol bilen hepsi olmadı. Mesela ben çölen husus olmalı. O yerin her karşı yerin heyeti olmalı. Evet, şu yer meselesinde yerinde ulanılmalı da käbir zatlar vardır. Koşun devletin boynundadır. Yani hiçbir devlete yankı devlet aklı koşunu da hususlaştırmak ister. Gerek değil. Bir giden iş var onun koşunu. Koşunlar yankı hususu olup bilmeyenliği için neme değişti, halka değişti olan için köp tabi şu yerden. Son için onu husus edip bilen okur. Böyle ki ehli zatlar hususu olmalıdır. Sebebi devlet palta ekip bilmeyen, bu devlet buğday yetiştirip bilmeyen, devlet mal yetiştirip bilen ok, fabrik kurup fabrik işledip bilen ok, işledip gördü yine komünistler, devletinki değil. Devletinki demek ya da devletinki demek hiç kiminki demek. Devletinki olsa o adam işçi, hatta şu bir fabriğin ESU'yu var, direktörü var ya da ne mi değil, başlığı var. Başlayan fabrik onku değil, onu oğurlap bilyere o yerden, özünki değil o. Hususu olsa oğurlar mı öz fabriğinden? Oğurlamaz. Hususu olsa işçileri yankı para ölen iş alır mı? Yok. Hünermeni iş alır, bilyeni iş alır. Hüneri adamı iş alır. Şu devletinki olsa demek hiç kiminki demek. Çoğun yalık önemçilik deyilen meselede. İstendik zaten. Yerem ulanıp bilen o devlet. Çoğun için devletinki diyen zat yoktur. Hazinan yeri deyip vardır. Ya da bir devlet, Merkez Bankının yeri, toprağı deyip vardır. Mülkü deyip vardır. Hazinan mülkü deyip vardır. Yani devletin mülkü deyip alıp düşünce de kalan o dünyada. Yo devlet etsin diýseniz elinizden alır. Bir gün olmasa bir gün. Devlet etse şunu yalı diye. Misal için devlet bir fabrik kuruyor, fabrikada bir direktör koyuyor. İşçiler bağlamalı, işçileri yankı management yönetmek için. Hemmesi Yani o bilese direktörü- oğurlap başlaya. Onlar oğurlap başlar, sonra o direktörü bağlamak için bir tane bağlakçı koyarsın. Sonra bağlakçıya da pul verip başlarlar. Sonra bağlakçını bağlamak için bir bağlakçı koyarsın. Sonra onu bağlamak için bir bağlakçı. Yani onun izi kurtarma ya. Nemesi yok. Berde hiç bir logika yok. Yani Suat edip görünür şu da Suat. Şonuň üçin hususy bolmaly. Ýani bir adam öz fabrikini öz oğurlar mı misal üçin? Ya da öz fabrikine işçi aljak bolsa şondan para alırmy? İşi bilen okmy şoňa seredýär ýani pikir edim. Öz öýüňizde ussa işletjek bolsaňyz para alýaňyzmy şu ussadan öz öýüňize? Yani guruluş etmek için iň berkisi. Sonra alak kolunda kemiğine ne üniversitelerde Suat boşuna okap gördün de ilim hüner Alman. Yani hususi eğiçiler olun alacak bilimini size gerektir. O son talep edersin. O boşuna yani diplom için okumursunuz, hüner için okarsınız. Yani öğrenimçilik olsa öğrenimçilik başka o hocalık olsa o hocalık. Ne ile hüner olunur? Öğrenmek için, öğrenmenizde ulanmak için. Yani hususi eğitimin gati ulu bir nemeti vardır. Generatriyalık bir yani, zincirlama nemedik ki diyendir. Yani hem medat devletin ku olsa da tersine ne cemiyet todak de Sapara şol devletin kolye aslında. Hususi elçilikte olsa şol devletin kolye. Eğer devletin kol olsa hiç kiminkidir. Şu gün yine Google'un girdecisi nire yazılıyor? Amerikan GDP'sine yazılıyor. Oo. Näme üçin? Amerika neme?
Şu taydan Mercedes'in açtık diye. Mercedes'in yankı girdecisi ya da önümçülüğü diyelim. Nire yazılıyor? Germanya'nın GDP'sine yazılıyor. Yani Germanya'nın ne şunca GDP'si var ilk bakacağımdır. Bu zatlar devletin ki. Devlet şu anda devlet olup biliyor. Sonra Ağam Derya'nın su yetmezçiliğini nädip çözeriz diye. Bir katken yolu var. Çözüp Gatı bilsen diye. problema yönü iň birinji çözmeli problema suwy ulanmady ulanmaly. Birinji nomer 1. Şonu öwrenmän cemiyeti böyle öwrenmeli. Önümçülügüm şonnalyk son tırşytlap başlan soň o su meselesiniň demeleri kän köt bolýar. Ýöne biz suwy ulanmany bilemzok. Biziň iň uly betbaççylygymyz hem şol. Ama Saparaşa suyun ulanışını ben fikrimce azaltmam kaldı yani. Yo onu almy näme getirmeli o bilgi Yok. bilen zat Türkmeniň ulanşy ýaly hiç ýerde dünýäň bol ýerinde de beý su ulananokdur. Ýerde aýlýar. Ne etmeli? Şu gün konu misal için su kesilse Türkmenistan'da açlık 100% belli zaten. Eğer şu an bağlı da doğal Türkmenistan'ın karın doyurup bilmek için Türkmenistan'daki halkı diyen karın doyurmak için suya bağlı zaten. Yöne şu an yine Akla bağlı haydın ben şunu demedim. Su bolsa da az yok, şu an aytken de yine şu an ne edip ayırıp bilen yine yöne köbür zadayden benzin var, benzini satken yankı neft değil, neft satken Türkmenistan. Sonra Xitaydan o herkeli plastik ya da şu neftin önümlerinden izine satın alıyor. Özlem 100 esse bahası yani işin içine yani Xitay teknolojisine akıl girse isten bir önümün yani çiğ malın içine akıl giren de onun bahası en az 10 esse artsa 10 esse yani çiğ malın bahasını yerde akılın bahasını kevir halatında 100 esse ya da 1000 esse artık biliyor. Yine internet çiğ mal deyip hesaplan WhatsApp'ın çok akıl ile edilen zattır. Şimdi şu WhatsApp'ın bahasını vurun. Yani. Elülenim tutup bolanok diye ama. 4 adam oturup ben fikrimce WhatsApp'ta alıp zaten yazıp biliyor musun? No. Yani yönetici bir ne? 4 adamın edip bileceği iş. Yani sen Türkmenistan'da 6 milyon olup halka topla ne çıkar şu WhatsApp'ın bahasını biliyor. Yani şu su almış onu alıp. O biz parkta ekşek, on ekşek deyip o su gerek deyip su elbette onu tırşıklı ulanıp bildiğiniz şey tırşıklı ve yani devlet için stratejik minimum vardır. Öndürmeli. O öndürürler. Yani en esasın akla verilmelidir. O beydeki önümleri buğday yine o zatlarda aşından satın alıp o lepamidorumuz yeneniz Afganistan'ın ekiplerer. Afganistan'da misal için akıl Türkmenistan'dakidan has bu işi ösen yağdayında onlar amderyan suyunu da olup Türkmenistan'a aktarır. Size onlara pomidorunu öndürüp verirsiniz. Olan size kompütür yine çiğip son yağlı saatleri öndürüp pomidorunuzu alır. Ben pomidor öndürür. Çiğ öndürmek misal için küçük bir yerde aydalı yankı bir gektarın kiçireğine el oleyemen bilemem. Aydalı bir gektarın ondan bir bölümünde öndürülen çiğip sizin 10 gektar yerde öndüren pomidorunuzun bahasına den olur. Yıllık neymiş. Belki onların başkasıyla ya. Ya su meselemiz çözmeli. Su meseleni Ağam Derya bilenem çerklendirmeli değil mi kendi yani? Yolları kendir. Aklı koymalı onun üstünde işlenmeli. O yerin aşağında da var. O katbam var. Biz onu kemiğine ölen geçen kartadan geçirdik bir tane kanal. Nereden taşın? Ağız suyu. Neme haysı köl şol Tacikistan köl. Tacikistan. Seraz köylünü. Seraz birazcık çıktaycısına hesapladık katı ulu bir proyekt ol bilem o. Onun gora problemi onu çekiver. Goragan problemi mesela teritoriyada köp saat çözülen son belki birlik Türk Devletler Birliği ya da Orta Asya Merkez Asya Birliği ya da birlik olandan sonra belki şu proyekt üstünde işler olur yani. Ağız suyunu çözülen Türkmenistan'da. O alyan yerine de hiç ili ziyanı yok onun. Yo. Hiç ili ziyanı yok.
Pamir dağlarından. Sonra var täze Türkmenistanda medeniyet ministerligi bolarmy diye. Bu medeniyet sözüne bir açıklık getirmeliken diyen bizde yanlış ya. Medeniyet deyip Men fikrimçe ona şunu aytıp geçeyim bağıştık yani. Täze Türkmenistan'da eğer medeniyet ministerligi olacak olsa onda dostluk ministerligi, ondan sonra söýgü ministerligi, aşk ministerligi, ondan Bolmaly, sonra ova. şoňa meňzeşnämeler var. Keyip ministerligi. Keyip ministerligi deyip ministerlikler olmalı. Ya da ahlak ministerligi, insanlık ministerligi deyip ministerlikler olmalı. Eğer medeniyet ministri olacak olsa, şolar bilen bile olsa onda bir manysy bolar. Bolmasa medeniyet diýen zadyň olur. Bular kultur diye, kultura medeniyet diye, kultur medeniyet deldir. Del ýa-ni beleki ýurtlarda ýa kultura diýip geçýär-de. Kultura düýünden başga bir zat. Buňa değişilýär ýa-ni kultura we turizm ýene näme ministrlikler diýip gidýän bolmaly daşary ýurtlarda şonuň ýaly telewizniýa we kultura şonuň ýaly bir ýurtga ýa döwletden döwlete ýa-ni medeniyet diýip ministrlik bolup bilmeýär. Medeniýetiň söz manysy var birinciden şäherleşmek diýmek. Medine ýa-ni nemesinden şäher jinsinden diýmek de medeniyet türkmençeleştirip aýtjak bolsak. Ýöne näme manada ulanýarlar? Ýene civilization diýe-de sivilizasiýa. Sivilizasiya ministerligi diýmek. Sivilizasiya diýmek bolýar medeniyet aslında ýani sözem bir manyny berjek bolsak. Sebäbi ýene polis sözü vardır. Metropolis diýerler. Ondan soň näme? Polisiýa var. O polis manysynda. Bir giden sözler vardır. Şolar hem şäher diýmek de. Ýa-ni köne grek dilinde şäher diýmek. Ýa-ni düzgün tertip ýene şäherde dörenlik üçin politika meselen politika söz hem şo şäher sözünden gelýär. Has tarihi de kemine. O nereden gelýär? Ýa-ni settle life diýip bir düşünje vardır tarih. O yerleşik halda ýaşamak. Settle life diýmek ne? Ya da näme üçin medeniyet ya da civilization bu zatlar settle life'dan gelýär. Settle life diýmek eýem düzgün diýmek. Tertip düzgün diýmek. Kanun, yani tertip düzgün kanun. Medeniyet, şu gün meden insan diýmek, kanuna laýyk ýaşap bilýän insana meden insan diýilýär. Dürli nämeleri vardır. Medeniyet şol bir wagtyň özünde ýa-ni kän onuň sözüň nämeleri var. Mysal üçin ykdysadiyet ýa-da ykdysadiyetçiler diýeli. Medeniyet näli görýär? Medeniyet diýmek ertiýeriň alad etmekdir. Hatta ýa-ni Avustraliýadan bir näme bunu has çuňu düşündirýär. Mysal üçin sen inem wagşy durmuşy gürüň berýär. Wagşy adamlar diýär, häzirlikçe garyn doýurýar, soň ajykýança iş ýok diýär. Bu adam wagşy adam diýär. Be, Türkmen ýalyken olur. Ýok, Türkmene var, başmaly kitapda ýazýar da. Bir adam diýär, o taryhyň nämesi durmaýar. Wagşy adam diýär. Häzirlikçe garyn doýurýar, soň alad eden ok diýär. Soň ýöne meden adam, ine seredin meden adam, ýa-ni settle life diýilenden soň olar hem şuun garyn doýurýar, hem şol sygyry bar bolsa şonu öldüren ok süýdüni sagýar. Peynir edýär mysal üçin. Peynir edýär. Näme üçin peynir edýär? Edip ýemek üçin de ertiri goýýar. We o sygyry näme üçin ýetişdirýär? O göle almaly ondan. Ýene sygyr ertirini 1 ýylmy, 2 ýylmy. Ösen medeniyetler diýmeginde şu gün söz bar, ösen medeniyet diýip durýar. 100 ýylyny alady. Şweýsiýada aktyk üçin agaç ekip gidýärmiş, ona näme diýjek? 150 ýyl, 200 ýyl alady edilýär. Ne şu wagşyçylykdan ol aslında näme kontrast diýilýär. Aradaky nämeni görkezýär şu kitap. Kitabyň ady hazır Tamam, adıma düşünüp biraz. Öňe çykarylmak islenýän bir näme de. Şo näme bar? Ýa balykçylyk, görüňär balyk tutýan adam, wagşy adam diýe balygy tutar ýer öldürer diýe. Ýöne meden adam diýe o balygy diýe ýanky näme etýän wagt bardyr. Isfil näme etýän wagt. Isfil taşlayan wagty tutmaz diýe. Azar vermeýär. Meden adam etmeýär şonu. Sebäbi ertir o balyklar ýetişjek onu. Ine meden adam bilen wagşy adamyň ýa-da wagşyçylygyň tapawydy. Bu medeniýet ykdysady dildäki medeniýet. Ýöne ýanky kanun ýa-da sosial dildäki medeniýetem iki adam oturup arasynda gürleşen wagty bir reglamenti bolsa, ine şolara meden adam diýilýär.
Garşy ýanky nemetmek. Men nämelere düşür. şahit oldum da indi Afganistanlıların yankı telefonda gürleşýärler. Men hayran aldım. Yine men wagty diýmek islemem Afganistandan dinleyijiler bar bolsa da ikisem şol bir wagtda gürleýär telefonda. Bu medeniýet diýmek däl. Gürleýän wagtyň sebebi dinleýän jogap berýän, dinleýän jogap berýän, gürleşmek diýmek. Ýöne ikiň bir wagtda gürleşseň ol edil iki sany it bir-birine garşy nädip ýani Hawlaşýan bolsalar. ulaşan olsa şoňa meňzeýär. O erbet zat. Men şonu bir Ýewropaly da görmedim. Ýa-da uniwersitetde de ine başda bolup bilýär o liseye oturup gelenlerde şoňa gürleşen wagty ýöne o muallimler bilen gürleşen wagtyň hiç haçan sen gürläp duranda muallim araňan ki sen ok dinleýär, soň sözüň otaryny okudy goýan soň ol bir zat diýip başlaýar. Bu diýmek gürleşmek diýmek. Medeni diýmek eýen bu. Şonuň üçin bilmedim. Belki medeniýet ministrligi gerek bolmagy mümkin aýdym. Ýani o manyda däl o. İşi näme onda kemin o işini edip bilermi? O iş ministrliğin üstüne düşüp O zatlaryň çeltmek. o zatlaryň nemese o ministrliklerle edilmeýär. O gaty giýiniş ýuwaş-ýuwaşdan işlenilýär soňa bilim üstü bilen o. Bilim däl, eğitim edipdiler onu. Eğitim. Yani şu ministrliklerin netijesinde şu at siz görüp görüyorsunuz, hatırını orup görüyorsunuz. Medeniyet ministrlikleri. O şu siýasatyň getirýän zatlar ine ministrliklere ýa bir syýasy näme bagly da netijede. Şolardan var ya hayır ýanky gelýän bolsa ziýanyň barlygyny ýatdan çykarmaly däl de ine siýasat şonu ýaly bir näme ziýan berýän zat. Gerekli zat ýöne şol bir wagtyň özünde ünsüzlük bolmasaň ziýanan berip gidýärsiň. Ýene bir soru. Täze Türkmenistanda iki vatandaşlyk haqqy bolarmy diýä. Bolsun isleýäris diýä. Şu hakkında düşünýäňizi aýdyp berseňiz. Üçem bolup biler. Men o vatandaşlyk hakynda ine öz pikirimi aýdaýyn. O täze Türkmenistan ýa-da şu günkü Türkmenistanda da tapawdy ýok. Nirde bolsa bolsun. Vatan doğulan wagtyň sen şo ýerde doğulup şo topraklarda enatan şo ýerde vatandaş bolsa sen hem şo vatandaş bolýan. Ol hak doğuştan verilýän hakdyr. Yani prezident beren ok ol hakkı size. Bu tebii hakkın senin vatandaşlık mesela. Seni vatandaşlıktan kim çıkarıp bilýär? Diňe sen özüň çıkarıp bilýän. Diňe özüň. Olam 18 ýaşdan soň çıkarıp bilýän, akıl deňeň ýerinde bolsa. Başga hiç kim seni vatandaşlıktan çıkarma hakkı yoktur. Yani bu bolmaly zat. Şu wagt näli bilemok, ýöne täze Türkmenistanda bu hökman suratda şoňalyk bolmalydyr. Bolmadyk ýa-da şu günem talap edip bolar ona. Indi ikinci vatandaşlyk aldyň diýeli. İkinci vatandaşlyk alan ýagdaýynda da seni täze Türkmenistan vatandaşlykdan çykaryp bilýän var. Sebäp däl ol. Taryhy üýtgetçinde sen enataňy, ýanky maşgalaňy vatandaşlykdan çykarypsynmy? Nädip çykarsyň seni? Sebäbi sana diňe sen boyun döndürüp bilýän, men vatandaş boljak däl diýip bilersin. Aýdaly 3-nji vatandaşlyk aldyň. Eger haýsam bolsa bir döwlet sana vatandaşlyk berýän bolsa, haýsam bolsa bir sebeplere görä, mysal üçin aýdaly bilim adamy boldun, elbetde her kim sana vatandaşlyk bermek isler. Ýa-da ýanky sportsmen, futbolist diýelim, güýçli futbolist islenip döwlet sana vatandaşlyk bermek isler. Zbornusunda ýanky oynatmak üçin milli takymyň komandasyny oynatmak üçin vatandaşlyk bermek isler. Şoň ýaly vatandaş bolanda sen şo ýerde vatandaşlyk alıp bilersin. Ona garşy çykmana döwletiň hakkı ýokdur hiç ýerde. 3 sanak, 5 sanak nirden alıp bilsen o erwet zat däl o. Yani o adamın hakkı, islendiren adamın hakkı. Yani hatta sen aýdaly bir jenayet işledin Türkmenistan'da ve gittin başka döwletten vatandaşlyk almak istedin. Yine alıp bilersin. Yani jenayetçi vatandaşlıktan çıkarmalı diýen adam ýok. Cezanı Türkmenistan berip bilse berer, berip bilmedik ýagdaýynda da o vatandaşy bolan döwletiň sonra da bu zatlaryň hemmesini bu bir-birine bagly zatlardyr. Jenayetçi bolsaň hem sana berseler, alsaň alıp bilseň alıp bilersiň elbetde vatandaşlyk belki döwletlerden. O senin alıp bilişine bagly ol. O Türkmenistan'a bağlı bir zat däl. Sen o Näme edipdirler-de. Türkiýanyň vatandaşy bolsaň Türkmenistandan çık onda diýip aýdýarmyşlar ýa-da ona çıkmaly sen diýär. Özüňe gol çekdi, özler çıkarıp bilýän däldir. Sana dilekçe ýalyk bir zat ýazyp berýänsiň, soň çykarýandyrlar. Çıkmaly däldir şonda ine ýyldaşlar ýa-da ýalňyşyp çykaýma. Soň ýene 2 işli, 3 işli bolarsyňız. Onu öňünden aýdalar. Soňam ýene bir zat bar ine daşar ýurtda
durmuşa çıkan yankı bir durmuş vuran Türkmenler gatgan da erkek olsun ayal olsun. Şolaryň yoldaşlaryna da vatandaşlyk islese bermelidir. Yani istese de istese şert koşullar olur ama misal için Türkmenistan içine uygurlaşmak deyip bir nemesi vardır. 5 yıl olar, 3 yıl olar. Nawa. Şonça yıl Türkmenistan'ın içinde ya da şonça wagt aydaly 1 yıl yaşadı gitti son geldi bir 5 yıldan soň 1 yıl yaşadı. Yani umuma hemmesini koşan wagtyň yok bolup Bolýarmy? bolup bilýär. Hemmesini koşan wagtyň aydaly 5 yıl Türkmenistan'ın içinde çäginde yaşayan bir adam özem Türkmenistanlı bir vatandaş bilen öýlenen olsa ona vatandaşlık verileýmeli. Indi olan çağalary sen elinde vatandaşlık olup başında başka bir aydaly Ýewropadan biri bilen öýlendin. Öýlendin diýende ben gyz üçin Amerika üçin aýtganda. Öýlendim. Ve sen çağan oldu. O çağa niýede de olsun, enesi ya da atasy, yani ejesi ya da kakasy Türkmenistan'ın vatandaşı olsa, avtomatik ýagdaýda Türkmenistan vatandaşı verilecek. Avtomatik ýagdaýda. Son 18 ýaş ýeten soň çıkıp biler istese, men gerek däldiyse ýönelik galarym diýse de galar. Vatandaşlykdan näme üçin çykylýar ona maýdaly? Siz Türkmenistan vatandaşı bolsaňyz, täze Türkmenistan'da ene biz hazynany işletjek bolýas. Yani hazinamız olacaktır. O balaýmaly hemme döwletde var. Hazinanyň işleşini näle? Hazynyň eýleri vatandaşlaryň hemmesidir. Sen aýdaly Türkmenistan vatandaşı olup Ýewropada iş guran bolsaň Türkmenistanyň içindäki, ýani Türkmenistan başynda öndürilen ölümlerin ýa-da sen bir rejimden salwaty bardyr, şondan tölemeli bolarsyň. Yani vatandaşlaryň diňe bir vatandaşlyk diýip pikir etmän, onuň jogapkärçiligi bardyr. Biz şu günkü vatandaşlaryň jogapkärçiligini hiç gaýsymyzdan bilemizok. Ýöne ýa-ni bürokratiýany işleden wagtyň o jogapkärçiligi bardyr, hemmesem alınmalydyr. Ve şol bir wagtyň özünde de sen goragyňy ýeneňi mezadyň üçin ederler. Aydaly sen Ýewropada ýaşaýan Türkmenistan vatandaşy başyňa bir iş geldi. Şol bir wagtyň özünde de Ýewropada aydaly Polşanyň vatandaşy. Başyňa bir iş gelende Türkmenistana da ýüz tutbilersiň, Polşada ýüz tutapaldy ýok. Türkmenistana ýüz tutanda da sen iki sany vatandaşyň bar diýip aýrymçylyk etmez, oňa mümkinçiligi ýok. Kanun esasında näle ýa-ni Türkmenistanyň şol guruluşlary tarapyndan kömek edilmeli bolsa ýa-da sosial yükümlülükleri vardır etmeli hazinanın. Yani paylayar olarak. Medisinası olsun, bilim taraftan olsun. Yani şolary şol jogapkärçiliklerini yerine ýetirmek şertliler diýeýin. Ya bu katı ulu zat olan için bağıştan ben birazcık karıştıran bolup bilerim. Yok. Düşünüp duraya olandır bir ne dedi yani. Neme yani çalışırımlı bolmayan mesele yok mu kan diyen bana? Sonra var arşivleri nähil goralýar diye xramfiyalar arşiv maglumatlaryny ýok edip bilerme türme KGB ýaly gizlen arşivlerden diýip sonra beripdir bir elleşimiz. Bu birinci arşiwiň näme näme üçin saklanýandygyny düşünmelmi kan diýen. Ýok edip bilerim bilmezmi diýilen soraga geçmenkä. Arşiv näme üçin tutulýar? Birinciden giň işleýän maglumat bolmaly, soňra dogry maglumat bolmak üçin. Maglumat giň işleýän bolmaly we dogry bolmaly. Indi arşiwiň içindäki maglumatlar ýok etse giň işligi diýe ýa-da üýtgetse de dogrulygy ýetýär-de. Ine soň bu ýalňyş maglumatlar bilen KGB işlemek islermi? Ine mysal üçin aýdaly KGB Orseýdyň KGB-syna bagly bolsa, Orseýdyň KGB-sy ýalňyş maglumatlar bilen işlemek islermi? Diýilen o sonra ýüze çykýar-da. Näme var ki ne ol saparaga aýtdym ki. Ýalanyň bir häsiýeti bardyr, hemişe ýüze çykýar diýe-de ýalanlar. Absolut etmeli bolýan. Şol arşivler hem şu günkü Orset'ne hem çünkü Orta Asya'dan çekilip bilen. Orta Asya'dan çekilen günü o yerdeki arşivler açılacak. Onlar Katar kaynağı onu yok ederler yine değil. Yok o hatta Göktepe Urşu'nda da hakikati Türkmenistan'ı halkı vatana iyi çıkanlar sonra onların 100 yıl önkü olan zatı, 140 yıl önkü olan zatlar hem ortaya çıkacaktır. O Sümerler hiç hili kitapxana o ikidenlerdir yani şolan yaşayış hakkında bir tapırşı maglumatlar vardır. Yani neçe min yıl oldu.
6000 ýyl diýeli iň depesinde. O 6000 ýyl çolan näme ip näme için neçe bilýärler-de. Şimdi siz pikir etdiňiz ol Orsun eden yankı Stalin'in eden işleri var. Onların Rus parçası girende näde birde. Göktepe bu zatlar tarih değil aslında. Dünkü olan zat. Bu zatların hemmesi ortaya çıkar. Tek şuna korkunç zatlar vardır o yerde. Çoğun için orası o yerden çekilip bilen o. Akıl gatı nemedir illeşler? Aklını çözmeyecek zatı gatı az şu O dünyada. arşivler hem bir sanat arşiv değildir Türkmenistan'da yine. Onu Sapar Ağa bile sesini çıkarmasa da o gatı arkayın olan Türkmenistan'ın karşısında işleyen o cinayeti işleyen adamlar vardır. Yankı vatanı, milleti, halkı yok eden, yani kırgınçılığı kırmak eden adamlar vardır. Sol başka nemeleri işleyen adamlar. O zatlan hemmesi Parlamentçiler, o atriyatlar, parlamentçiler, entek bu bugünkü yani son 30 ýylyň nemeden bäri bir aňyrda 24-nji ýyldan bäri o edilen zatyn Türkmenistanda o adamlar ölüp gidendir, ölüp gitse şu tarihimiz bilen yüzleşmeliler. O tarihimiz dikeltmeyen, biz hiç tadımda dikelip bilenlerler. O millete mort bilen dokta. Yani dökün yalak bir zat bolýarsın. Tarihim demek ben o milli düşüncelerim, duygularim dikelip boldy ya. Ne ortaya näme üçin baştan tarihi ýok edýär. Onu ýok etmek üçin ilk alfabetini değiştirýärler-de. Yani geçen tarih gidýär de şoňa. Şu okap yazıp bilen adamlar hem yok edecekler. Onu ýok edýärler. Arada köprü var da nokta. Soň ýene bir soru var. Täze Türkmenistanda diye oturup bolmaly şu taýda. Häzirki Türkmenistanda bilim ýoklugy hemme ma'lum. Sizin isleýişiňiz ýaly saýlap seçilip işe alınjak bolsa o giden ýaşlar näme etmeli diýär. Birinciden bu taýda bizim islegimiz diýilen söz gaty ýalňyş bolýar. Ine Mercedes bizim islegimiz boýunça dören däldir ýa-da Türkmenistanyň dağları vardır, Köyten dağı, Köpet dağları. Olaram bizim islegimiz boýunça bolan däldir. Şonu ýaly pikir edin, ýa-da bilim şu Köyten dağı, Köpet dağı ýa-da Balkan dağları nähil derejede gerekli bolýan bolsa da bilemok men ýap gereklik nemesini. Ýöne barlygy üçin aýdýan. Ýa-da am derýa içindäki suwuň muktary nähili önemli bolýan bolsa bilimem Täze Türkmenistan üçin iň önemlisi ýani şo taýda hiç ýyly ýalňyşlyk edilmeli däldir. Okutmadılar, o şoň üçin bilimimiz ýok, bilmegünäkär diýip bilersiňiz. Ýöne işi bilen adam etmeliler. Senin bilen o. Seni ol işi edip bilmeýän. Taňa diýersin dagyrda da. Yok sonra näme var? Sapara verdi. Bilen o belki biz düşündürüp bilen däldir. Şimdi bir okuw taran adam Türkmenistan'da aýdaly yankı näme okudy? Ekrançılık okuw var mı şoňalyk bilen o. Ova hojalyk bar da. Ova hojalyk okudy. Indi ol adamy döwlet iş almaly diýilen ýeri ýok. Biz aýda oturýar. Açık bazar olmalı. Açık bazarda yankı ova hojalyk oturan hünärmen gider öz bilimini, bilgisini, wagtyny, nämesini istese açık bazarda satar. O döwletiň näme işi var o ýerde? Açık bazarda yankı ýuridik şahslar vardır ya da firmalar diýeň. İşletmeler, kärhanalar, öndürücüler ine şolara barıp satar. Olar satın almak islermi? Ine soru. O bize soral belli o. Belki militer olacak bolýandyr ýa-da ýani şoňa meňdeş bir zat boljak bolýandyr. Ya da deputat olacak bolýan olsa ol adam halkyň garşysyna çykar, halk saýlar ýene. Döwletiň näme işi var? Deputaty näme etmek üçin? Prezident olacak olsa da halk saýlar ýene.
O yerde bir adam işe almak, almamak diýilen düşünce yok. Açık bazar var, sen hem edip bilen işin var. O Ee, hökümete de saylanıp bar ýaňyz. Hökümede varacak olsanız saylanıp var ya hökümede. O hökümede yankı partiyalardan emele gelen için partiyanın içinde azaları vardır. O azaların içinden biri yine haysı nähili işi haysı taraftan edip bilen olsa şoňalyk wezipeler verirler. Ýöne şo partiýa ýa-da siýasat olan üçin ýa-da hökümet bular siýasat olan üçin önümçiligi ýene gatnaşan ok. Olara näçe prosent Türkmenistanyň 1% adam ýetýär ol işler üçin. Ýöne 99% açyk bazarda boljaklar. Baylaram şu yerde olmalı. Ministerin bay olayan devleti devlet olayan değildir. Ona tezi tutmaktan gerek değil aslında. Minister ya da prezident bay olmalı değil. Onlar işçi. Yani öndürücü adam işçi değil. O öndürücü gücü var elinde. Nungler o adamı işlet ya. Prezidentin özü işçi ya o. Nereden adamı işletsin? Yani o meselede şunun için şu anki diplomlar işe yaramaya diyenimiz ol. Konkurensiyan olan yerinde yine daşında Türkiye'de, Avrupa'da yine de okanlar vardır. Onları işe alırmı? Sizin özünüz olsanız, özünüz bir firma açtığınızda aydalık yankı Türkmenistan'ın içinde bir ya da yine Mercedes filan nemeniz var. Ya da Toyota filan Mercedes'e etmez onu. Toyota filan bir sözleşmeniz var. Toyota firmasını getirdi. Orta Asya'ya satmak için, yankı dargatmak için Türkmenistan'da toplama, ya işçi gücünü olacak sizin. Siz şöyle kimi iş alırsınız? Türkiye'de oturup geleni mi? Türkmenistan'da oturup geleni mi? Sizin özünüz yine Toyota ile ne bir bağlanışınız var, sözleşmeniz var ve şu an filialını Türkmenistan'da kurduğunuz zavodla. Olara indi maşini yankı daşan oklar, bine zapçaslar daşayalar, sebebi yankı logistikasan satılıyor da onları işler var. Ve kâbir zatların Türkmenistan'da öndürülüp olyanı plasmasını yenesini olar Türkmenistan'da öndürüyorlar. Yani motoru, beyleki, yokoru teknolojisini Japonya'da ya da Türkiye'de yerde öndürüp Türkmenistan'a getiriyor. Sen berdedine toplayan ve Avrupa satayan yine Kaptan'daki devletlere ve Türkmenistan'ın içine. Çoğu iş etken. Ve karşında da işçi gerek. Bire Türkmenistan'da oturanlar var, birinde Seriyut'ta oturup gelirler var. Kaysını iş alırsın. Ya berde devletin etken zadı yok da. Devletin sana yankı peçadını basar ama şu adam şunu alıp filialı açığa deyip natarır. Devletin iş onları var. Kalan zadı açık pazarda. Yani iki tarafların arasında çözülmelidir. Arz talap, erine hünerine talap bağ olsa iş taparsın. Aydiýalar ha Türkmenler, pulun olmasa sen hiç kime gerek däl diýilen bir söz vardır. Şu söz aslında arz talap demesini görkezýär. Yani hakyky bir sözdür. Bunu birazrak nemedeli 21. asra öwreli ya da bir modern döwre geçireli. Bir minut kameram öçürjek, çırağını yakmadan garankı düştü. Malya. Pulun olmasa sen hiç kime gerek däl de, hünerin olmasa sen hiç kime gerek däl diýilen düşünje öwrülmeli bu. Pulu ýene nämäni ýasayan şoldur. Son bir ýyldaşymyz bugün Kemine bir sekund nämeden aýtýarlarda yankı iş tapmaz diýip pikir etýärler. Yok watandaşlar, men onu aýtdym. Türkmenistany dolu yankı işleden ýagdaýynda o yerdäki işçi gücü yetmeýär watandaşlar, yetmeýär işçi gücü. biz Eýrandaky, Owganistandaky Türkmenlerden goşmaly bolýar. Eýran olardan işçi geler Türkmenistanyň içine. Yetmeýär Türkmenistanyň önümçiligini de olay agaldyran ýagdaýynda. Türkmenistanyň içindäki adam yankı afisant olup ya da tabak ýuwan olup işlemez o. Biz yankı o nesli başgaça ýetişdirmekçi bolýas. Yankı beýin ýetişdirmekçi bolýas, gul däl. Şo beýleki işlere taşyndan almaly da. Nämen aýdyp bilersiňiz yankı talap barmy öndüren önümçiligine talabam bar. Dünýä seredip görüň şu wagt kriziste. Näme üçin kriziste yeterli önümçilik ýok. Yeterli önümçilik ýok. Bu ýagda ýine şu bolýan krizis var. Türkmenistan gatyga edip ulanyp bilýär-de. Energetika krizisinde beýle kriz gatyga ulanyp bilýär Türkmenistan. Ýöne hiç zat ýaty gaty buna janyň ýanýa-da. Men gözümde ýine bir bolja yankı nämäni öňe goýupsyň, nahary ýöne iýeňok, içeňok durýar bir hepdeler. Çürep bar ýa-da. Gaterwet zat.
Şu günde var ya bir 300-400 milyon pul yitirýändir Türkmenistan häzirki ýagdaýda. Köprägem ýitiriyor. Günlük. Köprägem. Owa. Onam indi edip bilmeýäse bunun altyapysy bolmaly 30 ýyly ýöne ýere nemetdi-de. Soňra bir soragy geçjek, ondan bir illeşmez ýazypdyr. Bugünkü çykyş garşyk boldy diýe. Yani bugünkü çykyş soragy jogapdyr. Kommentariýalardaky soragylara jogap berýäs şo sebäple. Dir. Soň täze Türkmenistan dören soň goňşy döwletler bilen granitsa gerek bolarmy diýe. Bu sorak yani hemmesini göz önünde tutmalı değil. Benim fikrimçe birinci Özbekistan bilen şu granitsa meselesini çözmeli sebebi. Bizim için Özbekistan ulu bazardır. Özbekistan'a da Türkmenistan'ın önümleri nemeleri gereklidir. Benim düşünüşüm yani birinci görýän zatım da. Onun dışında da bizim kultura tarafından yakınlığımız köptür. Misal için Xiva Hanlığında, yani Xiva Hanlığı Türkmen Özbek döwletdir. Kemine. Şonun için awa. Şu granitsada nämen aýdyp bereň. O granitsada ise vatandaşlar näme diýip pikir etmeň. Ara çekilen Sym, awa sym aklyna gelýär köplençi. Yok, granitsa bizine şu gün Türkmenistan'da Türkmenistan'da Özbekistan bilen Kırgızstan, Özbekistan, Kazakistan bilen biz granitsamızı aýryp bilýäris. O sinde de giriş çıkışlar vizasız, işsatsız, rahat sövda gatnaşyklar. Yani Afganistan bilen granitsany aýyrmak üçin ya da Iran bilen granitsany aýyrmak üçin ol diňe Türkmenistana bagly bir zat däl. Beýleki tarapdan bagly zat. Onun Yani hopsuzluk, bir yerinde hopsuzluk var, beylekisinde narkotik meselesi var. Şu meseleleri olan için şoları çözmen açık bilemek. Yani olaram çözüp bolýar. Özem Türkmenistan'ın içinden çözüp bolýar şu zatlar. O tarafa. Wagt gerek ona da. Granitsa demek, men näme üçin granitsa garşy, şu granitsaň bolmagyna garşy. Şu hatta düşünjeň bu men ýöne elimdäki ýanky pasportum bilen ýa-da ýöne prawa, maşynyň prawasy bilen maşyny. Çoň bilen arkaýyn Özbekistana da goňşy döwletden islendigine de gidip gelip bilmeli mümkün adam. O granitsa demek näme diýen? Yani hayvan yetiştirilýär hayvanlara sim çekilýär da daşda örenler. O kiçi olan için görünýär. Berwet zat. Yani adama ullakan yere sim çekeni bilen kiçi yere sim çeken ikisinin manysy ütkany var. Näme ol Özbekistan bilen granitsany aýyrsaň Özbek bilen Türkmen bir-birini gyrarmy? Bolup bilermi şoňalykda? Yani näle erwet bir zatda ýanky düşün. O ýöne şu uruş bolsa diýen şu tanklar ýani teli batyp geçip bilmedi diýen. Hiç bilmeden gorog diýelim. Yo adamlar şu hayvan alıp görýärlermi kädi pikir edýän. Şoň üçin daşna simor ýalar. Düşünce ösmedik bolsa näme şeyler neme bolýar-da. Ýewropada hiç bir ýerinde symýar Ýewropa ýurtlarynyň arasynda. Yok, onun başka bir yemeleri var. Yine şu kanunlar, o iqtisadi mekanizmler, zatlar, o bir devlet, beýlek devlet adaptirun olmalı. Yine sen bildiğinin iki köpük bolsa, o taýda da 25 köpük bolsa, onun granitygam açyk bolsa, onun şoňa meňde statlar kende. Onu bärden kontrabanda diýen ýalak bir zatlar çykyp başlaýar. Onu ýanky döwletden arasynda bir uly iş geçirmeliler. Bu zatlar kanun tarapam ýanky fazla konu aktlar var, mekanizmler var. Bu zatlar hemme jetik çözülmelidir. Bu tejribe bar ne Skandinav döwletleriniň arasynda kanunlara hemmeden bir-birine uygundur. Granit hem yok, hiç adam yok, tövde hem açıktır. Hiç neme zat yok. Ýene bir soru, häzirki kargoçylar we agentler utkalar diýe, täze Türkmenistan gurulan soň näme işlemeli olur diýe. Näme işle, kapany işleder. Yo, näme diýjekde ýa-da agentlerden mätäçlik bolmajak diýe kargoçylar kargo nemese bolar. İşini bejerýän olsa kargo bu gat uly bir neme dünýäniň häzirki iň esasy işleriniň birimi kendi. O lojistika gaty deme, gyzykly bar. Ýani o agentler azrak sora alan. Agent tip başgalara düşünýän olaýmy? Hemme şu KGB agent tip düşünýärler da. Şonýalymy haýa.
O edaranın öldürdüler. KGB yani agent Nemet Bören edara duruyor diyorlar. Ol neme o şol öğredipdirler de şondan hem gorkma. No. Men O edara yok. O edara dargaptır deme. O. Son dikelçek olup neme diyorlar. O tane diyorlar. doğru. Şonun ýaly soň bir pikir ýalak bir soru bar. Ýene Ruslar almadyk bolsa Türkmenni İnglisler ýa-da başga bir döwletiň almajagyna kepil barmydy ýa-da Türkmen öz-özüne eýgerermidi diýe. Indi bu soru geçmişde o neme ýalyk da edil Orset ýa Sowet Soýuzy ýeňmen Hitler ýeňen bolsa näme bolar diýilen ýalyk sorama batmenzeş. Oňa neme diýilýär-de? Assumption mı diýilýär aýdym? Assumption diýilýär-de. Assume diýip. Ýani şon ýaly diýip bir pikir etdi-de indi. Şon ýaly Nämesi yok. Kemine. hawa oňa ine Mündürlü variant diýeli çizip bolýar. nawa çizip bolýanda. Ýöne o taýdan çykaryp bir hakyky dünýä bilen bir integrasiýa etmek gaty ýalňyşdyr. Kanunda şunuň ýaly bir zat bardyr. Şunuň ýaly eden bolup bilermi, bunu eden bolup bilermi däl hakyky suwutnama gerek ýa-ni. Biz bilip bilmeýäs. İnglisler gelen bolsa näme boljagyny bilemzok. Başga döwlet gelen bolsa da näme boljagyny bilemzok. Sebäbi Hökman biri batyp almadylar. hawa hukman şoňa gelýär ýöne biz häzir elimizdäki bar ýagdaý bar. Orslar gelipdir. Ine düşen ýagdaýymyz hem şo. Gelipdir giden o entegem. Şoňa seretmel bu türkçede varsaýymsal diýilýär-de. Ýani hyýal etdi o şun ýalak bolan bolsa näme bolardy diýe menim hyýal edip Türkmende de var. Bolton ekmek diýen. bolsan etmekmi näme? Yok, men birinji eşitjen sapar. No. Başka dillerin kitaplarını okan soň inandırıcı. Bolan olsa okajağı adam, okamajağı adamam däl biz ýöne sapara, ýalňyşam düşünmesinler. Türkmen dilinde adam ýal kitap bolan olsa da okalardy, okajağı adamam köpdür. Ýöne o sorawlaryň jogabam ýene de şo görnüşde bolup bilýär. Misal üçin häzir İnglisler gelen bolsa näme bolardy diýilen soragyň jogabyny bereli. Näde beripdiler? İnglislerin girip çıkan yurtlaryna seredersin. Misal üçin Hytaýda Gangkong diýerlermi bizim dilimizde? O Gangkong'a girip çıktılar. İnglisler girdi misal üçin. Häzir Hytaýyň iň ösen ýeri neresi? Pekin däl misal üçin ýa-da Tayvan bardyr, Tayvan. Dili hemme zady milleti bir. Ýöne Tayvan edil Japoniýa ýalyk ýa-da Günorta Koreýa ýalyk ösen bir nemede ýaşaýar, Singapur ýaly. Gaty ösen. Şon ýaly edip jogap beripdiler misal üçin İnglis girip çykan bolsa iň bärkisi bilmedim Günorta Koreýa ýalyk bolardy. Kemine İngiliz girip çıkan olsa ben plusunu aýdaýyn. Şu gün Rusça bilişimiz ýalyk İnglisçe bilerdik. Yani bu atı o bir bilimin dili de yani bilim bilen yakın bir olardı, toplum olardı. Yani İngilizce girsin, Orus girsin, Xitay girsin, beylekisi girsin, tapağı yok. Ol düşmandır. Sen toprağına girdi, yani tatavalarını kırdı, yok etti. Ol düşmandır. Tapağı yok. O uzadetleri vesaire. Yani men çok aldı ittana yani. Şu gün kuyunan siz tabirde aytýar Amerika işte. Amerika olanda näme? Sen toprağına giren olsa sen bəxtliğini depeleyen olsa düşman da tutardı, başka zat yok. Kim girse de şu Göktepe'de yankı bolan vaka bolardı olur, sonra uçup olardı. Şehit olardı. Kim girse de. Yani biz öz ikbalımızı özümüz öz elimize almalı. Yani olar elbet olur. Elbette İngilizler birazcık akıllı olan için Oruslardan. Çünkü belki birazcık bol flört yaptı. Düýede aşymda goýjagy ýok eken o blong. Yok, on ýaly zat yok.
Yo, şonuň üçin ine sonra şon ýaly bolan bolsa-da diýip soralan soraga da şon ýaly bolan bolsa ine şun ýaly bolardy diýip jogap berilýärdi. Sen Olamaz, takyk yanlış. däl bu zat. Yani soraň ine motivi takyk sorag däl-de, yani ýalňyş sorag diýemok. Ýene de ýalňyş düşünmesinler. Yani assume diýe-de varsay diýe türkçede, türkmençede sapara bir zat diýdi ýöne. Palatmak diye. Palatmak, Bolsona- palatmak. Bolsona diye, Bolsona ýalak diýeler. Şon ýaly nemesi var. Soň sonra pikir tiýaly bu. Pikirler hem okap başlajak, yeterli soru ýok. Soň ýoş-ýoşdan jemlärs buny. O sapara Türkmen halkynyň düşünjesini üýtgetmek üçin siziň çykyşlaryňyzy Türkmenistanyň halkynyň görmegi, ýa-ni Türkmenistanyň içi manysynda ýazan bolmaly. Görmegini gazanmaly diýe ýurdun içinde internet ýok diýilýär. Dogry, ýurdun içinde internet o neme çäkli. Ýöne bir tarapy var. Bu Türkmenistanyň içine ýaýraýa, ýa-ni maglumat näçe çäkli bolsa şonça da gymmatly bolýandyr. Ýa-ni gymmatly bolýar diýeniň sebäbi näme? Yani aýdaly şunuň ýaly adamlar çykyş edýärmiş ýurdun daşynda diýer. Da adam gyzy var, soň şu görmek isler bir ýerlerden tapyp. Soň bir gezek gören wagtda şonu gymmatly zat tapan ýaly görýär-de. Soň aklyna da bir gezekde has aňsat we düýpdirek ýerleşýär. İnternet has açyk bolan bolsa-da belki adamlar Beýle howplam bolmazdy şolar üçin. howplan bolmazdy. Şonuň ýaly bir ýagdaý var. İki taraply. İkisi hem amatly bolar, internet Ýöne- bolsa da bolmasa da. Neme ýaýraýa görýärler, o näçe neme bolsa da. Hukuk Hatemmetler öýdleri görýärler, görmeli adamlar var da. O şolar syptyrman görüp onu analiz edýärler. Ne o da bir neme. Biz ne şolary üýtgetsem, o ýani Türkmenistanyň bagymra üýtgemekne ulu goşandyr. Şolaň o nemesi üýtgeýär. Onu maňa görýär. Soň Türkmenistan agrar döwlet bolmakdan çyksa gowy bolarmy kan diýipdir. O çıkarmak üçin ne almy bilmi. O baýda edilmeli. Agarlygy şoňa bermeli. O sen boljak gelip bolup bolanok da. Sen kärim hünäriň yetişmeli şu zatlara. O da hem bu talep edýär, hem bilgi, hem giden bir gurumoçuluk demesem madır. Birden bolýan zat däl. Büyün paktek görün ortaň ertir samolyot ýatat bilmejeň körüm erme. Soň ekinçilik eýem onuň ekinçiliginden bir tehnologiýasy bar da. Mysal üçin İsrail'in ýa-da Gollandiýanyň ekinçiligi bilen Türkmenistanyň deňeşdirip bolanok. Yer bilen gök ýalak wat bu bilim ýeke olik döwletem däl dünýäň hemmeri. O şoň üçin ana suwy ulanmany öwrenmeli ýandyň hemme jeri şo ýanky nawuş teknik progres bilen baglandyr. 10 etse az ulanyp 20 etse de kän hatylat bolýar da. Şu wagt teknologiýa. Hemme zat. Ýöne köýne hemme ulanýan telefona, ýanky simi bardyr telefonyň, soň şol öý telefonlary gözüňe ýeten. Aradan näçe ýyl geçdi? 40 ýylyň içinde şu günkü gelen ýanky evolýusiýasyna serede. Habarlaşma. 40 ýylda. Indi Türkmenistanda 50 ýyldan bäri ekilýän paltan tehnologiýasyna serede. Şol bir ýanky kış suw diýip Bizine gittik aytam. Aydın ne ben göründür. Kil nemet. O parta maşin bilen 80% parta maşin bilen edilýär. 80%. Şu wagt näýlik men sorak bu. Yani bu zatlara hiç kim den galanakda, den görenok bu zatlara. Ben şoň haýran bolýar. Yani ýöne köý zada hemme bu zada indi
biri aýdyp bilmeze sen şonu suud etdiğime sebebi her kim gördü. Öz durmuşumuzda gördük. Hatta men näme üçin 40 ýyl diýen. Ýa-ni 20 ýyl mundan öňen telefonlar bilen 20 ýyldaky telefonyň üýtgeşigine seredip görüň. Telefon diýende habarlaşmak diýildi. Biri bilen uzakdaky biri bilen habarlaşmak tehnologiýanyň üýtgeşigine seredim 20 ýylda. Soňra Türkmenistandaky 50 ýylda paýta tehnologiýasyny seredip görüň. Haýsy näle ösüpdir. Akıllı telefonlara 12 yıl oldu mu kan diyen. Yani smart telefonlar değil de akıllı değil. Özüm yani Türkmenistan'da yani farklı meselesini yani altyapısını bozdular da ne farklı maşin bile yığmak için o kartalar var da yani meydan demeleri 25 hektardan az olsa yani maşin kullanmanın efektifini sağlıyor da. O yine 2 hektardan, 3 hektardan, 5 hektardan ne potrudu. Haydi bu zatlar ulan. Yani ne olacak? Soňky soru okuyan, soň bugün Cemlele. Rusya ýeňilse Türkmenistan üýtgärmi diýä. Yeňde de üýtgär, yeňmede de üýtgär. Türkmenistan hökman üýtgärmeli. Näme var da Ben üýtgeçjek, hökman üýtgeçjek. Ol üýtgärmeli diýip ol biriň nemesine goýurdyk. Onu üýtgemese Türkmen ýok. O Allah hökgöre o töwürüň barlar. Türkmenistan beýle dowam edip bilen okda. Bize varly nemede däl ýok bolup gitmedik. Biz şonu ýok bolmasynyň öňýandan şu ýa yemet biýörşimiz sondan bu ýok bolup gitjegi görüpdi. Görünüp durýardym ýekim görýän bizem däm ken ýa. Gaty köpüň görýänsiň. Ýetiri ýokdur bu millet. şine seredip göreýin. Türkmenistan'ın şine. Yo. Şu diýende ýa goşadyrlar içinde ýa üýtgeşige seredip görüň. Türkmenistan'ın üýtgeşine seredip görüň. Nirden nire gidýär. Yani nämäni trendi görüp bilersiň. O iyi öňe gitdi bular iyide, şu temp bilen iyide gidýärler. Tamam şu Orset meselesinde Ukrayna bilen aslında elbette täsir edýär. Häzirine Ukrayna Orus bilen uruşýar. Orusam näme şu Türkmenistan, Özbekistan, hemme şu ýerdäki sistemany üçin edýän bir akyl. Yani şu mümkün Ukrayna şoňa garşy görüşýär. Aslında o hemmemizin düşmanymyz bilelikde. Ýöne de Ukrainlar söwüşýär. Bizim ýerimizde. Diňe Ukrainlar bizim ýerimizde de şolar. Men ine muny hiç kime maslahat beremok sebäbi bunu aýdamasyň terrorist diýene diýerler. Şu wagt mümkinçiligim bolsa şol gidip Ukrainada Orsa garşy. Ukraina tarapynda däl. Ýalňyş Ukrainany goramak üçin Orsa garşy däl. Kim bolsa bolsun Ukraina bilen Xitay uruşan olsa da men şu Orsun garşysynda şu ýerde Hökman Türkmenistanda uruşmaly bolan bilen. Ola gelýär, Türkmenistana girýär, ýanky täze doğulan çağalar öldürýär, Türkmenleri ýok edýär, gyrýar, şu güneçe gyrgynçylyk dowam edýär. Olara terrorist diýen ok hiç kim. Ýöne sen haçanda gidip düşmanın bilen dünýäň niresinde bolsa bolsun men şoň bilen görüşjek diýen wagtyň sana terrorist diýip bilýärler-de. Näme seret? Üstüne akyla seret sen bu akyla. Goşadyrlar içinde. O tarihat ýaz tariham däl, düýünki olan zatda gelip gyryp bilýär seni. Senem men dünýäň niresinde bolanda näme? Amerikada uruşsun, okeanda uruşsun, kosmosda uruşsun. Ýöne mümkinçiligin bolsa düşman ol. Düşman waka sen näde? Çağalaryň gelejeginiň hopsuzlygyny üçin edip biljek. Ýene aýdyň o düşman ýeke ortam däl, ne ortam ýetişdiren türkmeni bar, ne şolaň bir topar parlamoçy diýip bir söz bardyr, ne söz ýatlan. Para Ejenden eşden sözüm şu Türkmeniňe barsan Türkmeniňe Türkmen ýetişdirip bilýär. Orsun ýetişdiren adam näme Türkmen diýip bilmärsiň. O gandal terör bilen geçen. Ýa şolar Orus bolmak üçin palnamoçylyk nämäni alypdyrlar. En ata çağasına terör berip bilmese, bir Türkmen en ata çağasına terör berip bilmese, o çağanyň soň kim alyp ýetişdirse, ýa-ni verbowat etse, Xitay etse, Xitay bolýar, Orus etse, Orus. Türkmençe gürlende näme? Pasport bolanda näme Türkmen. Yani oňalyk ansat zatly Türkmençilik. Men pasportum bar, ene atam Türkmen, menen Türkmen diýip oňalyk zat ýok. Vatandaşsyň, ýani Türkmen dälsen.
Mümkün değil. Ya o Türkmenistan üçün can verecek adam bolmaýar adam. Korkýan diýer. Benim görüşýän ine kaptaldan dowam edýän diýer. O. Şonýa sözler ulanır. O menem goşularyň ya burada. Menem goşularyň hawa bizem Ortada bardyrys, bizem bardyrys diýen ýalak nemeler ýöred berýärler de. Ondan şu guroňuzy bize näme berjek diýerler. Täze Türkmenistan. Ne o da var. Paýdarlar jemgyýetini gurýan ýalak bir neme. O. Duýýar adam käbä. Şonýa onda bugün jemläýele 2 saat Cemleri geçti. ýadatyň kemine. Hawa. Jemläle ýylleşler sag bolun. Ya sağ olun, sağlıkta görüşelim. Doğruluğunuz için. Biraz sonra verecek olun, girişecek olun bu işlere. Yani tomarsaçı neme yarak bort demet görmem. Bolýanda sag bolun. Sağ olun. Öyle sağ olun.